Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Şu gün 2025-nji ýylyň 9-njy aprel hepdeniň çarşamba güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar, şu gün men bilen Demokratik Güýçleriň Temsil Sentrynyň ýolbaşçysy Muhammed Döýje gatnaşýar. Muhammed aga, salamu alaykum. Selamünaleyküm, ve aleykümselam. Selam Murad ağa. Selam vatandaşlar. Watandaşlar, şu günkü biziň gepleşimiň temasy Lukmanlar Türkmenistanyna köpçüliklerin iş taşlayış edýärler. Ýa şu tema gelmäkak biz bir näçe videolar göpüjek bolýar we şu videolarda umumy Türkmenistanyň ýagdaýy we daşaryk tak bolup geçen hadiseler göpüjek. Günne täze hadiseler bolup geçen dünýäde Türkmenistany täze eden täzeler we siziň bilmeniz gerek hadiseler, ýani bolup geçen dünýäde bir ýerinden size ýani maglumatlary berip ýetişendok sebäbi günne bir näçe hadiseler geçer. Şonuň üçin aram size düşündirmeli. Gelin birinji video seyredelim. Ünseriň hormatly watandaşlar, ine şu Türkmenistan ünseri seyredelim şunu. Yine şor yerler, şor tuğlar, ünseri. Diňe bir jaýda bir näçe adamlar ýine şurada ýaşaýar. Şu şorlary demalýar, şorlarda ýaşaýan diýkeşiň bolmanlygy sebäpli ýine Türkmenistanyň ýagdaýy şu ýaly. Ýolam ýok, ýerlerem şor. Şoluň içinde adamlar ýaşaýar. Häzir ünsürseňiz Gurbanly Berdimuhamedow bir topar arkada şäherni gurýar. Bir topar binalar açýar. Günne halky kömek etmän uly obýektler açyp şöyle tuýulýar ýöne. Şuraya günden halky kömek eder. Öňür sunnasy uçuklar diye ekinem bolmaýar ýa. Şuraya şor yerlerde ine adamlar ýaşaýar. İkinji videomy berelim. Ine biziň watandaşlarymyz Belarusiýada şonuň ýagdaýyna seyredip geçelim. Kimse diyor irwetye. Enara ikisi var arada çekte. Tavuş bardağına bilyan yönünde forma vatandaşlığı bunu hayır olsun. Karoç Belarusya'nın kimse yok ya o yerde kimse diyor ya irwetye. Enara ikisi var arada çekte. Tavuş bardağına bilyan yönünde dünyatçı yerimiz var arada. Mecbur yani yerimizde 30 sane tutman oğlum yerleşer men liş yani yerimem çok içinde karoçe iki taş koy kadar şey düdülün 3 litre veya da gitti de bir safar bir litre nariyat var ya öyle içimde siyirip zıpırıp aram saçılığına seyrediyoruz. Karoçe beri Belarusya'ya gayşak var yani gelme kalan yürütüyoruz registrasyon kuartiyeli kuruluşu zanetler şey girişimde kovur seviye beri gününe şeyle gelsem plan mali gelsem nasıl oluyor o şeyin içine getirip takıyalar o şey içilok içine yaşama oluyor hiç oluyor. Karoç birini arayan benim şu oluyor. Yemeğe canı sağ olsun. Sağ olsun.
Ine şu Belarusiýadaky adamyň ýaşaýan ýeri bir komnatda 30 adam ýaşaýar. O ýerem gulçurugy Rossiýa, Belarusiýa şoňda göwgüli okuýan, ýitýän öýlerini kuýýar. Indiki näherlerim? Ine Türkmenistan boýunça maglumatlar şurulmaýdy. Şu kinony gören bolsaňyz, ine şu kinoda ýa-ni Kırgızstanyň bir gowy kinosy, men özüm maşalam bilen oturup gördüm. Aglasym gelýär. Geçen tümekde kinoň bir gysga çykmadym diýen. Bişkekden ýa-ni bir yaramaýan oglan ýejesini Mekka gidiyor. Şurada diyor. Şol Mekka gidende Bişkekden gündün günü Siriýanyň üstüne. Humila sen sesin ýaman erwe çykýar. Sesin kontrol et. Şol ýerden ýa-ni Siriýanyň üstüne Mekka barýar. Şol hemme kynçylykdan geçýärler we şol ýerde Türkmenistan maglumat berilýär. Ünsertdiňem şunu. Все, у кого спрашивала, показали на карте, так ближе будет. И через Иран. Или мне неправильно сказали? Да, так ближе. Только, чтобы попасть в Туркменистан, нужна будет виза. Виза — это долго. Можно потратить на это недели, месяцы, денег много. Угу. Это очень сложно. А то и вовсе визу не дадут. У вас же есть карта? Вот. После того, как пройдете Казахстан, появляется Каспий. Угу. Садитесь на паром, добираетесь до Азербайджана, О, потом идете в Турцию, потом пойдете в Сирию. в Сирию? Да, я там был 10 лет назад. Это была красивая, цветущая. Ara şu kinoda Türkmenistan'ın üstüne geçäýmän diýip maslahat berilýär. Hakykatdan şol ýaly. Kimi doğrudan Türkmenistan'ın üstüne geçmeli, ayrılık geçim bolýan nimeden? Zalim, döwlet, zulüm içinde ataly ogul, şu döwlet. Şu ýaly, ýa-ni bütün dünýäde şoň ýa-ni imijni berýär. Gynatan şu ýalda. Indiki bilýär edelim. Türkmen gıyri, Ünsertçi. Türkmenistan'dan mı geliyorsun, İstanbul'da mı yaşıyorsun? Hayır, Ukrayna'da okuyorum. Ukrayna'dan geldim şu an. Ukrayna'da okuyorsun. Evet, oradan geldim şu an. Ah canım. Hoş geldiniz. Kaç yaşındasınız? 22 yaşındayım. Merhaba. Merhaba. 22 yaşında, 25. 22. 22. Evet. Tekrardan hoş. Ukrayna'da, buraya dikkat, tıp fakültesi 5. sınıf öğrencisi. Bravo. Gepin tümöke şu videoda Türkmen gıyri Türkiye'de durmuşa çıkacak bolýar. Enat atamaýdy, şu Türkmenistany barmasa bolýar, o ýerde nam degýärler, korrupsiýalar, ýa-ni zorlaýarlar gıyrilary, aýgara şöyle baktly bolmaýar. Indi Türkmen gıyrilary daşa ýurtda durmuşa çykmagyny arzu edip de zulüm watanyna, ýa-ni zalim watanyna ýaşamakdan, durmuşa çykmakdan indi doğru boyun egdirdiler, ýa-ni daşyna gidýärler. Bu näme alamaty? Bu geljekde demografiya problematynyň alamatlary. Ine egerde arkadaky zaman uruýar gowy bolsa, şuraya gıylar daşyna gidip bir berk sagdyn gıylar başga bir millete durmuşa çykyp şo ýerini östürüp şo ýeriniň ýa-ni demografiya problematyny çözüp dal edip gezip ýörler. Biz Türkmenistanyň içinde iň gymmat zat adamdyr. Adamyň ýa-ni şu adamlar tehnologiýa döredýär, adamlar döwlet östürýär, adamlar döwletiň ýüzüni ökredýär. Adamlar bolmasa o Türkmenistan teýwalar diňe satylyp ýa-ni korrupsiýalar oligark bolup Türkmenistanyň hemme tarapdary ogullary. Şu adamlar Türkmenistan edýän adamlardyr. Adam resurs çünkü günne dünýäde iň gymmatly resurs. Lütfen Ýewropada oraya baýlyklar ýok, adam resursy bolansoň tehnologiýalar, açyşlar, bir topar zatlar edip olu öňde. Lütfen Hytaýda adam resursy bolansoň ine ösýär, tehnologiýalar ösýär. Egerde adam resursy ulanylmasa,
Xitaydan adamlar gidýän bolsa, Xitay beýle ösmezdi. Şonuň üçin şu günü dünýäde iň gymmat zat, teýi aýlykdan gymmat adam resursy, ýani adamlar. Türkmenistan şuň adamlaryna terden ok, hünärmendlerine terden ok, pytra diýär öz halkyny. Bütün dünýä türkmenler ýani terk edip Türkmenistan'a gidýärler. O diýmek näme? Geljekde, ýakyn geljekde Türkmenistan demografik problemasy uly. Şoňky günde Türkmenistanyň hemme türkmenlerini, graždanlaryny hatap etsen 4 milyonu geçen. Bu statistikanyň ýani falsifikasiýa edip bütün dünýäni arlap 7 milyon aýdýarlar. İkisi dagy ýani köp edýärler statistikanyň hakykatdan Türkmenistanda uly demografik problema. Muhammed ağa, yine bir video koyun, ondan biz jemlär, ondan men ýygyny dowam edeyim. Ine şu video serdim, şu ýaly ýalňa şor ýerler, biziň watandaşlarymyz, studentler, ýöne watandaşlarymyz Belarusyda, Rossiýada, polisden gaçyp şo ýerle ýaşaýan ýerleri gaty agyr ýagdaýda, şol kynçylykda ýaşap, işläp, yaramada bular medisina ýok. Hemme zat edip Türkmenistana pul berip Türkmenistan sosial problemlaryny çöýýärler. Ine şo wagtda özüne ýani Gurbanly Berdimuhamedow özüne arkada diýip, arkada sözüni owurlap, millidir sözüni owurlap, näme işläp ýörgeni seredim. Ýeňmeçeli gurulşyk işe bilen tanışmak üçin Balkanabat halkara howam endirilen gurulşygynyň waty tepkilerde dowam edýän ýerine geldi. Ýurdumyzyň ulug ihtiýaçy kuwatynyň we ýük taşamak hemde ýolajy gatnatmak mümkinçilikleriniň artmagyna mühim orna eýlejek täze howam endirilen kara howam endirilen uçuş köpütlüğünde bilen gyzyklandy. Täze howam endirilen gollawyna münasip adam batçyk munyň aýdyn ýöne bolşy tiňe gonşy bolmak bilen ha aýdynlygy bilen büyük maksatlar. Ine ünserpserdim. Yine de öz ýanky türme komandasy, gul komandasy. Ne şular? Şol gara eşikli adamlar, bular zonada ýaşaýan adamlar, zonada ýanky türme basylan adamlar da. Geljekde türme basylacak adamlar, eýýem türme eşigini geyip ýanky ýazyp oturýarlar şu beýleki özüne prezident mi, millidirmi, bul bir ýöneki pensionermi, kim bul biz bilen zok sebäbi özüne hajar kada dik gördü. Bir gerek baryp Ramazan tut görmedik, namaz etmedik. Bizim pulumda sadakalar geçiripýär. Özüne gahrman arkada diýip goýdy. Gahrmançylyk edip gören zat ýok. Gahrmançylyk nämedigini bilen ok. Özüne ýanky lukman arkada etdi. Hiç kim lukmançylyk nämedigini. Aýgara şul prezidentlikden gittim diye yeni prezidentin işlerini edip ýör. Bu özü bilen oýa näme işläp ýöränli? Türkmenistan'ın prezidenti var. Yerine yetiriş hükümetin yol boşdu. Şoň etmeli zatlar, obyektler açmaly gidip şunu etmeli, bunu etmeli, korrigirovka etmeli, şoňa ýanky düzgünlüğüne ýermeli, bir topar etmeli. Milli lider oturup ideýa, Türkmenistan'ın ideýasyny düzmeli. Türkmenistan'ın geljegini alady edip geljekde strategiýa gurmaly adam yerlerde gidip prezidente derek işläp Türkmenistan'a öňkü ýaly prezident bolup gelipýär. Diýmek, ogluny goýandy, häzir gyýdyny alyp gelýär. O diňe usileniýe öz prezidentiniň usileniýeti. Diýmek, bu prezidentlikden gitmeýändir şu adam. Şu öňkü ýaly prezidentlik edip ýör, bütün dünýäni arlap, ine häzir Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhamedow diýip, käwagt çykyşa medýa hormatly prezident meni otpuska goýýar diýip. O sen oğlun senin sana bağlı, oğul sen bir ädim eden ne? Bu spektakly kime gerek? Hormatly prezident meni otpuska goýar. Wagt sen işe gelen o otpuska giderin, sen otpuska da gelip ýörsin. Men şu datlary düşünemek. Muhammed ağa, indi sen bir ýanky videolar bir-birden kommentary edäýsen, kyn bolmasan. Sesini verin, ha bir minut. Burada ben näme diýelim gende? Şol çynda şu wagt giýjeten 12, ýani özüm ýoldan geldim. Gende 12'de de oturup şu halka biraz aýdaýly şulaň näetdirip ýurdumyň azat edip bolýar diýip, tenem menem işden soň wagtymyz goýup şu zatlary edip otyr. Şu eger ýagdaý bolmadyk bolsa biziň hem işimiz ýok, bilen begenip her ýylla
başka yere ginci almana gitmeyeni öz vatanımıza gidecek. Şu mümkünçülük bolmadığı için, halkımız şeyle köseniyerlik için bizim ahaleke bir tofor vaktimiz şuna koyup şu yurtlara gidecek oluyor. Şol için bir daha da aydıp bilecek menna. Şu haramzadalardan din malı. Ve de bizim yurdumuz en bay devletlerin biri tebii gada, nefte ve beyleki zatları. Şolam satılıp otu. Yöne de satılıp otu. Şonların pul yağıp otu Türkmenistan. Şu pul bolonu çiğnen yankı haramzade vertolyet bilen bir tovar adamlar nima koyup arkada şehir Nuriyen falan nip pulu şonun vuryanıp oğurlap otu. Bizim pulumuz, bizim çağalamızın pulu şol. Ece kakalamız şu demeni yurdumuzu koruyacak olup kanını döktürler. Urşuptırlar. Cağallarını veriptirler. Şunun eçelliğini taklaptırlar. Bir karamdada tohumum gelip bizim yurdumuzu keseklere paylap veriyor. Öz halkını yurttan kovuyor. Ola yaş oğlanlar 35-40 oğlan bir yerde kesekli yurtta kulyanak olup yaşamalı. Türkiye'de vatandaşlarımız şeyle kıyıtlamadı. Arzu etmeli. Bir namusçun Türkmen hani kıydın nire keseke durmuşu normal yağdaydı vermeyenle kesekli. Öz yağını sakla değil ya. Sebebi öz namusu vicdanı oğlu. İnni Türkmenli ol. Ayten vakşı kıydımız yurdumu da gelmese oluyor. Görde şunu. Görde şu sözü ünit verin vatandaşlar. Ece arzu et ya kıydı kime durmuşa çıktın yöne yurdumu da gelmesinler bir pıtada namusuna diye geldi. Onları gün veren akmadı. Şu bizim günümüz vatandaş. Doğru diyorum. Ben şundan diyeyim bari. Muhammed abi, men yadımda 90-njy ýyllarda men öýlendim de bir gyýyt aljak bolsam Türkmenistanda inatasy barmaly, udurçuluk etmeli, olum ırza bolsa. Olum ýa sana seyretmeli, zat etmeli. Şu ýaly ýa-ni namusly, wyjdanly, medeniyetli, gyýda bardy, inatalar bardy, sistema bardy. Sen şonu aljak bolsaň, ego düzükde bolsaň ýa enataň düzükde bolsa, gyýdyn bermeýär sana. Häzir içinde kime berse-de taýin ýöne birir adam ýok, daşary döwerýär. Başga bir millet, misal üçin sen plan teýreden bolsaň, plan nemeden bolsaň, öz çiýrege, öz nemege togmuňa berilýärdi. Indi o zat ýok. Şu içinde Türkmeni bolanok diýer, Türkmeni ýa-ni birir ýerler, içinde ýaşar ýerler. Şu daşy şu ýerde namusyny diýerler, wyjdany diýerler. Ol ýelenler doğrulap bilýär. Urbanly doğrulap bilýär. Ferda doğrulap bilýär. Durmuşa çyksa çykmasa tapagy ýok. Men de bir zat aýdym. Ine Gulnawat diýip bir Gurbanoğlu Berdimuhammedow maşynyň dogany bar. Olum bir maşyny. Gulnawat diýip. 2 sany äri bar. 3 sany lübowny bar. We maşynyň türüni şoparna diýip şu oglan owdan eken. 6-njy wagtyny getir. O näme? Seksualny manýakmy? Bolýa erkek şoraýar bolsun. Aýal şoraýar zat edýär. Olum prezidentiň dogany özem öň ýa-ni Krasny Krestde işler. Uraýan maskaraçylyk nirde bar? Demek Koreýanyň dogany şey diýermi? Eýem atardylar. Bular çürük we olan hiç şu çürük tohumynyň öz ýa mentalitet ýaşaýyşyny bizim halkymyza döküp şonu ideal şol ýa-ni şuraya bolmaly diýip bunu görkezip utanman. Aýal maşgala Gulnawat diýen bir haramzady utanman. Ýaş olanlar görse şunu şopra alyp gel maňa diýip şoňun 6-njy wagtyny ýa-ni oýunlar ne diýär? Utanman. Şoň bir zat diýip gör, ölen 5 tane ýa-ni 2-3 tane lübowny, ol bir pul ýygnaýan maşyn bar. Korrupsiýa şöýden pul getirip berýär şoňa. Şol ýaly erkek çalyşyp gören, utanman lübowniklaryny ýa hökümet işlerini goýup, hökümet talap gören. Bunun wara gyýdogonlar hökümet talýar. Gyýdogonyň äärleri hökümet talýar. Ýegenler hökümet talýar. Bu hökümet wara öz jüwsýan bolýarlar. Diňe gurbanlylar. Ine bular bilen näme görüşmeli? Bular näme etdiler Türkmenistanda?
Näme etmeli Muhammed abi bir maslahat da. Sen bir siyasi jiban uli. Näme etmeli biz? Biz etmeli zady edip otyk halkymyza bagly. Biz hemme zady etýär. Ýöne murada men ýene bir zady aýtjak. Ýanky meseleler üstüne de sen geplerini goşjakladym. Şu inni bir tovar bizim vatandaşlarımız ejele razy bolýar ýyllary daşary ýurtdakileri durmuşa çykdyn. Most başynda töýüşýändir, halaşýandyr. Ýöne şu Türkmenistanyň şu häzirki ýagdaýy bar, Türkmen döwleti öz halkyny köseýärligi. Şonu dünýäde bilmeýän adam ýok. Öz halkyny adam saýmaýanlygyny bilmeýän adam ýok. Hemme kişi bilýär. Kim bolýar durmuş buran şu äri şu durmuşa çıkarlan adam zady gow bilýärler Türkmenistanyň ýagdaýy. Odan bir näçe wagtdan soň bular şu ýurdunyň şolugyny şulaň ýüzüne gurup şular kimtitýärler. İkinci sort katamını urýarlar. Sen kim diye. Sen nämetden bolýar diye. Şu mesele boýunça yüzlerce murada ananmarsın. Yüzlerce ayal Türkiýeden maňa jaň etdi. Maňa jaň etdiler, ağlap jaň etdiler. Biz köýgü bilen bardyk diye. Gow ýaşyş ýöne gystanan wagty biz diye şeytir kimdidirler diye. Biz şoňa jyda bilemdik. Bütün ömrüm şu şeyler. Sen köşede gezip biren gereksiz falan adamdın, men seni adam ettim diye aýtýar da. Eger men sana seni almadık bolsam sen hiç kimdir diye aýtýar. Şun yani kimliklere bütün ömür bizim vatandaşlarımız tida var bolýar. Şu zady ünüp vermeli. Özüm näme bir tohum bizim ýurdumyz dine taalamak üçin, Eger bularda vicdan bolsa, iman bolsa, şeref bolsa, öz watanyny taalamak gerek gara beýtir. Halk seni aýatyny saklaýar eger şu ýurdu östürip berdi. Sen şol arasda işler kazanýan pulun sana ýetir. Bula şol için binamız haramda diýär. Bolýan bir adam tohum bilen haramlady. Men gen görýänler kim alyp görer? Bunun gowgusy ýok. Gowgusy ýok, bir çorba atarlyk bir gurlar ýaly bilen öwçek şu tohumyň ýanky çürük tohum bir ýyl. Daýdan itleýär öwmäni. Begenip aýtjak ýurdumyz şey. Näçe reportaj etdik. Şu isleýär bir öwürlik, bir zanyny tapallyk. Öwür ýalylar o. Gyýdygonlary beýdip ýör. Ýegenleri beýdip ýör. Özü gaýargylar zorlap ýör. Ýaş studentler gelenle şoň gözüne seredipmäni gorkýarlar diýär. Birden göräýse, owuzdan bolsa alyp gidýär. Soň getirin diýär maňa şonu. Olur ýalan bir millidra aňarda dursun. Adam mı? Ay Allah canım. Gelin devam edelim Muhammed ağa. Inni esas temamıza gelelim. Yine Rivapta Lukmanlar Lukmanın ve Şepagat uyularının sağına adalıyar deyip yankı radyo adatlık şu yanda makala koydu. Şunu ukap bilirsiniz özünüz. Gelin şun yankı audio versiyası var. Şunu dinleyin. Türkmenistan'ın Gündor vilayetinin saglyk puwdagyny işgär yetmezçiligi barha güýçlenýär. Adatlyk radiosynyň bu vilayetin dürli ýerlerindäki çeşmeleri häzirki wagtda saglyk işgärleriniň aýratynym Lukmanlaryň we Şepagat uýalarynyň giň möçberde işlerini taşlap daşary ýurtlara gidýändiklerini aýdýarlar. Bu ýerde ilatyň saglyk hyzmatlaryna il ýeterliligini çäklendirýär we ňataglara ýaramaz täsir ýetirýär. Türkmenabadyň saglyk öýleriniň birinde işleýän Lukmanyň sözlerine görä edarada oftalmolog, nevropatolog we endokrinolog ýaly dar uğurlu Lukmanlar tasgalmandyr. Maskala Lukmanlary hem Şepagat uýurlary bilen bilelikde hat köp istemidýärler. Kimdir biri Türkiýe gidýär, kimdir bolsa Gazagstany ýa-da Urtýety, käbirleri bolsa ýagdaýdan bidar bolup, saglyk ulgamyndan ýüze vurup beýleki uğurlara geçýärler. Dip Çeşme adatlyk radiosyna gurrun berdi. Saglyk işgärleriniň sözlerine görä vilayetde Lukmanlaryň we Şepagat uýurlarynyň işden çekilen halatlary has hem şu ýylyň başyndan bäri ýyljamlaşypdyr. Adatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen çeşmeleriň sözlerine görä Türkmenabadyň saglyk öýleriniň diňe birinde soňky 3 aýyň dowamında adamdan 4 maşgala Lukmany 5 Şepagat uýasy şeýle hem birnäçe felçer we sanitariýa araççylyk işgäri işden çykypdyr. Saglyk edarelerinde işden gidýän işgärlerin ýerini doldurmak üçin puwdak we edara ýolbaşçylary ýol gözlemeli bolýarlar. Çykalga hökmünde saýlanýan usullaryň biri medisina uğrundan orta okuw jaýlaryny tamamlan felçerler maşgala Lukmanlarynyň ýerine iş alynýar.
Türkmenabatyň bir saglyk edarasynyň ýol başçysyna ýakyn çeşmäniň aýtmagyna görä, felçerleriň maşgala Lukmany hökmünde işe alınmagy resmi däl ýagdaýda Saglyk ministrliginiň ruhsady bilen amal aşyrylýar. Bu ýagdaý absurda öwrüldi. Felçerler adatça tilkimek kullugyna işlemek üçin taýýarlanýar. Olaryň birim derejesi we tejribesi maşgala Lukman hökmüne işlemek üçin ýeterlik däl. Emma muňa ruhsat berildi diýip aýdýarlar. Beýle çemereşme halkyň saglygyna ýaramaz täsir ýetirýär. Dip çeşmäýär. Saglyk işärleriniň ýene bir möhüm şikaýetleriniň biri ýol Şu burada Türkmenistan. Bu paraforlugy Türkmenabad şäherindäki çeşmeler azatlyga beren maglumatlarynda saglyk öýlerinde ähli möhüm wezifelere ýok. Indi mun soňra çeldiňde mäli ýa maýyt belli. Şu arada bir öz pikirini aýtsaňyz, ondan menem goşaly. Burada şu proses yaman gowy işini taşlap gitýärler adamlarda. Indi göz ýetirdiler. Şu hökümete işlemeler. Şu hökümete işleden dine öz wagtyny ýetirýär. Seni köseýärler, seni adam hasap etmeýärler, seni cinayete itikleýärler. İsleýän wagty seni tutup turmaga basyp bilýärler. Halk şoňa düşünüp başlady. Şu gowy proses menim ýöne men bir zat aýtjak bolýar watandaşlar. Vrach diýende, vrach medisinede işleýärler, çiste professional. Şu adamlar näçe ýyl okuýarlar, okumagam yaman kıyın otady. Men özüm şonu gutordum, men bilýän şonu. Yaman kıyın, giýje uny okumaly. Okapten şonu okan guturan adam başga işler bilmeýär. Ol başga da bilen ak, sebäbi hemme zady şonu. Indi şula gelip 5 ýyl, 6 ýyl, 7 ýylla kösenip durmuşdan galyp okap gelýärler. Indi işe girmeli, işe girjek bolsa pul bermeli. Odan işe girenden soň aýlygy $10, $20, $100 şo töwerek hiç zada ýetene. Odan şula keselleri mecbur etmeli, şolara pul töler ýany. Bula da şu vrach işe giren adam ýokarkylaryny bermen, o ýokarkylaryny. Günne, ýani şula adam gerçilikden çykmaly. Cinayete baş koşmaly, ta beren pullaryny alar ýana, işläp öz çağalaryny ekler ýany. Daşary çykda ýene polisiýalar. Şulan vrach diýen bilseli gün meren akla polisiýa. Odan ola da cinayete mecbur bolur. Şol üçin men güzlenjek bolýan. Wede birinciden dünýäň hiç ýerine vrachlaşyň ýanyk ýaşamaýar. Vrachla edilmeli. Eger şu wagt Murada da gelse ýurtda syýasy ütkeşik bar. Birinji edilmeliden medisinede siyasi reformu geçirmeli. Siyasi reforman geçirmenin büyük maksadı näme? Vrachla dastoyun aýlyk alar ýany. Sen medisinany gutordun, elinde diplomyň barmy? Sen doktormy? Sen gidip öz şahsy klinikaňy açyp bilmeli. Sen öz okuyupuňa görä, halkyň içinde amry gadanyňa görä, tejribeňe görä, sen klientin köpelýär puluň alýan, hökümete nalog töleýär. Hökümet anlaysalarına şahsy işleýärleri belli bir tagaty hökümete kömek eder ýany. Gowy aýlyk bilen barnysalarda işlemäge hökümet olar çağırıp bilýär. Ye abyazyn edip bilýär. Şonu ýanyk ýagdaýlarda bar. Onu kanun ketkitlep bilýär. Ýöne her bir vrach eline lisensi bolsa, medisinan guturan bolsa, özü işlemäge ruhsat berilmeli. Şola dastoyny aýlyk bilen üpçün edilmeli. Şonu vrachla hüwäsçen bolýar. Öz bilimini hemişele täzelep durýar. Şu wagt bir zat Türkmenistanly vrachdan soraşa, şu medisinstudy guturup kitap okany barmy şu? Şu medisina uruna. Hiç mümkinçiligim ýok Türkmenistanda. Bir kitap aljak bolsa $200, $300. Ola şonu kazanjak bolsa nerden almaly puly? Nerden şu kitaplar tapmaly? Şol üçin onu öz bilimini täzelebem durana. Täzeki ötüşle bilen gabat getirmem bilen ha. Şu köne sistem bilen işläp oturýar, köne okulan kitaplarynyň berendatlaryny ondan gaýtylap okulýan bolsa. Şolam Türkmenistanda ýok. Şu ors döwründe bar kitaplar da şu wagt Türkmenistanyň içinde ýok. Täze türkmençe geçirecek diýip terjime etdiler, eýtdiler şunu, şu Berdimuhammed. Hemmesiniň soňuna ýetdi şu kararda. Şol üçin medisinany ütkeçek bolsa, hökmen vrachla dastoyny alyk alyp öz lisensiýetleri bilen özü hususy eýetçiligine klinikalaryny açmaga ruhsat bermeli. Şunu etmese hiç bir döwlet öňe gitmeýär.
Doğru. Ine misal için Avrupa'da yürüyte strahava medisina var. Yani medicin sistemi var. Şu yerde hükümet 70%'ni rasvotlarını töleýär, 30% strahava töleýär. Yani страховка töleýär. Ine Türkmenistan'da 16 tek girdilen ok. Türkmenistan hükümet 100% töleýär, onam tölen ok. Kagıda var, konstitusiýada var, ýöne tölen ok. Hemme ýanky baranlar, nätarlar, dogunlarnaş töleýär. Hemme zady. Ýanky onsoň ılgap bir töleň bir bölegi var, olum bir kella. Şu ýaly bizde medisina sistemata düz işlenok. Türkmenistan'da hükümeti işlenok, Türkmenistan'da konvertasiya yok, krizin ýanky finans sistemi işlenok. Türkmenistan'da konvertasiýany Garabağda ýanky gijelerine valyutany alyp, valyutçylar paýlap Garabağda çalışyp o puly ýygnap, ýanky büdjetde aýlanşyk pullaryň mahinasy üstüne büdjet dolduruyor. Ol bir kelle sıljaklardan der. O kriminal. Sen valyutany ofitsialny hökümetin uç ýarından alyp, ýanky onam bagada ýygrymdan çalışsan, hökümet özü şol jenaýat iş edýär. Hökümeti tutup basmaly gönül. Serdar Berdimuhamedow gönül basmaly sebäbi Türkmenistanyň konvertasiýasyny Garabağda ýanky jenaýat ulgunda çalışyp büdjete sokýar. Ol pullar ýanky ol pullaryň bir bölegi narkotik satyldymy ýa bir kançylykda alındymy biz bilemok. Sebäbi hökümet puly bankdan alyp onu Garabağda eltip Garabağda pullary ol Hudaý saklasyn niýem pullary birini öldürüp getirildi, narkotik satyp getirildi, niýem pul belisi ýok. Şo ýerde çalışyp onam eltip hökümete ýanky sokýarlar. Onu abyşna narkobaronlar ýanky kazino girip öz pullaryny aklaýarlar. Şu ýaly gara pullary bular aklar, Merkez Bank saklap, salyp aklaýarlar. Muhammed Han muňa näme? Bu jenaýat işe. Şu ýaly duruşuna cinayet. Bu obostan itlenip ýa medisina gurulşyk ine aktivist talip gurulma berdi. Nazar çüýürüp diňe ýanky marçajo ýoluny 1 milyar 50 milyon dolar kazandy. Diňe juýsy sanan gildiçdi. İş etmeyen öyle. O iş etmeyen. 500 milyon bir yerine berýär, ödem ýa 3 milyondan 4 milyondan ýa 1 kilometre. Her kilometrine. Her kilometrine. Şeýdip ýanky ol adam ýanky pul gazanýar. Ine çüýrük tohumyň alıp baryan strategiýasy, alıp baryan işleri. Ýeginler milyarder, ýanky dogunlar milyarder, burmal milyarder, ogul milyarder, her gyýyd milyarder etjek bolup, ýa hökümete getirdi. Bu hökümeti ogurlamak bolanyna ýanky bu bir normal bu üçin bir boljak zat, bir bolmaly zat pikir edýär. Onuň daşyndan bizim halkymyzy talap, zorlap, ıssap, türmäge salyp, wurup bunun edýän işlerini ýa bezlimi, bunun bir konstitusiýa bardy diýip pikirmeden o konstitusiýanyň üstünde bolar. Halk konstitusiýanyň üstünde bolmaly. Bu konstitusiýanyň içinde halkyň aşagyny bolmaly. Bu halkyň üstüne böküp çykyp şu hemme zadyň fundamental günäkary Niyazow öldürgelen Gurbanuly Berdimuhamedow. Şu şeýle bir jenaýatlar, şu ýanky basyljak ýanky jenaýat işleri, ýa tutuljak jenaýat işleriniň jemlesen bir 150-200 ýyla ýetýär. Şondan da şuňa bir topar ýallyklar arkadaly näme gahrman, goşgy ýazyp zat edip bir şu zatlar dinleýän bolup käwagt pikir edýär men psihbanitsadamy ýa men maňa bir zat boldymy ýa bu adamlar kellesi gitdimi näme boldy bize näme bir zuluma zalyma gahrman kadar diýip goşgular aýdymlar ýatýar. Ol öňküni öldürüp geldi. Günne ýanky pulumuny ogurlaýar, günne Türkmenistan talyýar, onuň dogunlary, onuň ýegenleri, bajalary, onuň ýanky nimeleri, gewleri Türkmenistan talap, adamlar zorlap, külün çykaryp gelýär bolýar. Biz şulardan arkada diýip goşgy ýazyp ýanky nime diýip
televiziya giýje güni diňe şunu ýa-da gollap öýden prezidentlikden giden ok. Ballady. Oğlunu getirip koydy. Yani şu kreslany gormany, her gyýdyny getirip koýdy, mejid gormany. Boldy. Häzir biz barlak görsek Durduly we muň garyndaşy, Ýaýly we muň garyndaşy, diňe doğan garyndaş bolup hökümet al Irlanlar döwleti. O näme bir Türkmenistan da berdim Moğolistan. Inni adamlar biz şulardan öz döwletini almaly. Men öňkü ýaşykda diýdim. Türkmenistan 1920-njy ýylda guruldy. Birinji respublika emele geldi. Konstitusiýa emele geldi. Ondan soň 1991-nji ýylda konstitusiýany çalyşyp 92-de täze konstitusiýa kabul edildi we ikinji Türkmenistan Respublikasy emele geldi. Täze konstitusiýa. Inni biz şu konstitusiýany unutup bilen dokuşlar şu ikinji respublikan konstitusiýasyny parçalap, yırtıp, yamap, diktator konstitusiýasyny etdiler. Unutmayalım. Türkmenistan'ın 45% adamları 15 yıl Türkmenistan'ın içinde iyiler yaşaman son prezident sayılığına katmış bilen ok. Demek, eyyem konstitusiya prezident sayılığına değil mi? Türkmenistan bir bölümünü bağışlanıyor, beylik bölümünü içine alan ok. Nehemç beyliğe değil mi? Üyelerini bulur yani. Serdar Berdimuhamedov 15 yıllar Türkmenistan'da yaşamadı. Şveytsariyada 2 yıl, Moskova'da 3 yıl oldu. Onu araman şunu prezident var, yani Dalaşa prezident koydular. Şu yani bunlar öz konstitusiýasyny dörüp, öz respublikasyny dörüpdiler Türkmenistan. Inni bir täze konstitusiýany kabul edip 3-nji respublikany dörüpmeli, halkyň respublikasyny, halka hylmady diýen döwlet dörüpmeli. Inni täze Türkmenistan diýen 3-nji respublika şu. Şunu edilip be, gynata var. Yine şu bir siyasetçinin hükmünde yine halkında düşünülüyor. Yine yol şuraya değil. Şunu etmek için bir köçeye çıkıp köşkününe varıp bütün dünya car etmeli. Bütün dünya adam hakları olan jarnamanın esasına 1966 yılında kabul edilen adamların grajdan ve siyasi haklarını boğayan konvensiyanın esasına bizim doğru hakkımız var. Konstitusiya seyretmeyen şu iki saniye Türkmenistan gol çeken konvensiyalarını seyredip köşkününe varıp Türkmenistan konstitusiyanın esasına Türkmen halkı en yukarı organ isteyen vakti prezident, meclisi, konstitusiyanı yatırıp bile şuraya tutsav edip cinayeti çağırıp 3. Respublikanı kurmalı. Onun konstitusiyanı kabul etmeli. Murada men bir kaz goşjok söýdi. Aynen. Murada men mara kan halkyň ünsini Türkmenistanyň konstitusiýasyna bula şonu üýtgetmeli, oňa ünsini çekesim gelen. Tebe bula halk öz sözüni aýdyp bilmediği üçin bula eden işini. Ýöne halk galan güni biziň hemme pravoboy mümkinçiligimiz bar, ýurdy kanun esasında Türkmenistanyň häzirki konstitusiýasynyň esasında, häzirkisiniň esasında. Sebäbi esasy punktları halka şu mümkinçilig berýär protest etmäne, ýurdy üýtgetmäne. Köçeye çykmana, parlamentin öňüne barmana, parlamentin duruşuna yatırmana, täze saýlaw geçirmän. Şaka halka berilen doğru konstitusiýa boýunça. Ondan soň Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça Adam Hukuklar Deklarasiýasy, yani dünyada Türkmenistanyň şonu men doğru yerine ýetireýin diýip gol çeken dokumenti. Onun şol ustaby şu. Onun agdalary şoňa hem ben gol çeken. Türkmenistanyň konstitusiýasynda da esasy bir bölüm var. Dünyadaki gol çeken kanunçylyklar Türkmenistanyň içindäki konstitusiýada ýazylanlardan ýokarda durýanlar. Eger gabat gelmese ol ýörýär. Şol üçin Adam Hukuklar Deklarasiýasy Türkmenistanyň içinde konstitusiýa ýanak kanuny esasynda bir şert berýär. Öz ýurdumyzda öz prezidentimiz saýlamana, ýol başçylary aýyrmaga, parlamentin agdalaryny şu haklarını ayırıp
täze taýla göçürip täze parlament düzeltmäni. Ondan soň geçenden soň ondan Türkmenistanyň konstitusiýasy näýli ütgetjek bolsam halkyň göni gatnaşmak esasynda konstitusiýany ütgetmeli. Şol üçin şu meseleni bizim halkımız bilmeli. Bizim etyen hareketimiz, islenlik hareketimiz, dürlü yolla bile yurdu tağlayan bir kanun oturan adamlar ayırmaklık kanunidir. Dünya cemiyetçiliği hem kabul ediyor. Doğru diyeyim. Yine Muhammed abi reportaj devam edelim. İndiki bir maglumatı okuyacak bolan, ünitlerin hormatly vatandaşlar. Hükümetin korkanı mı? Şu orada yankı Туркменским военным предложили купить жилье за свой счет, продать его будет nельзя. Yani Türkmen serhetçilere, yani serhetçiler, Türkmen serkerdelerine kvartira almak ruhsat berdi, yönü onu alan son satıp olan o. Yani şu makalanı öğrenme kov edip okan Türkmen yüz kov bellek geçti şunu. Yine istenen adam alıp biler yönü 30% pulunu koymalı var ya. Vayenlerde 30% pulunu neyden alsın? 30% pulunu koyacak olsam yani karda almalı ya ziyat kalmalı. Yine Türkmenistan'da sonki yıllarda masva yani maştabla yani köpçülüklüğün iş taşlayış bulup geçip bu vayenler daşövde gidiyor. Ilayda da Ursiyada gidiyor. Ya Ursiyat bunun hediledi var ya. Orada vayenler yeter o. Bir topar Ukrayna'dan hediledi var. O aylıklar veriyor. Yani bizim vayenlerimiz vayen fondu gidip oturuyor. Gıyırlar fondu gidip oturuyor. Çağı olmaz. Köp vayenler gidip oturuyor. Vayen yok. Vraçlar gidip oturuyor. Vraçlar yok. Mekanizatörler önkörüp oran gidip oturuyor. Şimdi bulur bir-birinden nerede pulduk taşlar, iş taşlayış gidip dur. Muhammed abi. Bu şu wagtda bolsa bu idiot, yani Gurbanul diyen idiot teyze maşin türün var ya, çöllü maşin türün var ya, başka bir maşin, günlü bir maşin türün var ya, bir obyekt açan var ya, prezident bolun var ya, oğlan ikinin öňüne koyup, yani statuyalı otur. Oğlu bilen uruşupdyrlar, yani şu Samet'te Samarkandda Gurbanul var, özü gököjek, madalya gököjek bolup oğlu aýdypdy. Şu edek men gitmeden, meni hata eden oklar, kaka meni bu almaka uç gidipdir. Şo yani bular, yani öz reklamatını nemedir. Her ünitlerin bolsa şu Oğulcan neme, yani Atabaýy var. Şonu Serdardan köp görýär. TikTok hem yer doğru. Telewizyon Serdardan köp görýär. Diýmek, ya Serdar aýjak goýar şunu. Şunu ya Gurbanul günlük şu men oğluma derek koyacak, erti men Raşit Meredbaýew niyetde koyacak, ya ol 40 ýaşady, olmasy daşurda açyk gitdi. Men meclis koyacak. Serdar o ýerde oýnat, kartinka. Kagasyň eline oýnatly kartinka. Bütün dünya masara. Ine hemme tiýatrçylar da şuly diýär. Ol bilýärmi şu ýaly bütün dünya yani. Elbette bilýär dedim. Düşün oğluna oğluna derek gepleşikler geçeriyor. Oğlunun doğru aftarını bilýärmi? Yine şu sözler men söyledim Muhammed'e eşitmek üçün aýdy. Sizin awraňyz bizden apa öz kal. Şunu şeyle Muhammed abi. Menem bir qardaý deýin şakymna burada. Eşdilýärmi? Aýdym. Murada gede şu baýendilere şu mart aýyna prikaz nemi telegram gelipdir. Telegramda diye jaý alyp bilersiňiz. Jaýyň dolu 100% 100% pulunu tölemeli. Indi ondan öňünden bir 10% töleseňiz bolýar, ýöne diye, ýöne. Siz öňkü ýaşaýan jaýyňyzy bize tapşyrmalysyňyz diye. Birinciden, onu şol naçalnikle aljak bolýan bolmaly, raspiska alýar diye. Pretenziýamyz ýok, jaýyny tapşyrýar diye. İkinci şertleri, şu jaýlary ozam satyp bilen akly, ýani özlerinki diýýanak. Hükümetinki ýanak, bular dank goýjak bolýarlar.
Bunları şu jaýlar berjekkä islenlik wagty şu jaýlary şulardan almaga özlerine şert derejek bolýar hökümet. Şular dudaga salmak üçin. Şol üçin hem hiç kim alanak waýenlilerde gitýär. Men bütün waýenlilere inni başka edaralarda Niyazov döwründen başlapdy. Hükümet içinde işleyen adamlara jaý verende 50%'ini şu edaran öz töleýärdi. Mani aydarlarına ho başka edaralarda 50% töleýärler edara işleyen edara. Yok biz tölemde şol için biz 30% de 10% öňünden tölemeli ettik diýärdi. Indi o taýda nemet geldi da bular da fiýaldy. Şol için men bütün waýenlere aýtjak bolýan. Özüňiz maskara etme. Şuňa şuň jinayatyna özüňiz baglama. Siz şundan näçe çalyp gitdiňiz halk gadyryňyzy biler. Şu ýurdun baýlygynyň hemmesi halkyň eline geler. Siz şonda jaýamalarsyň, awraýla ýaşarsyňyz, dastoyna aýlyk alyp halkyň arasynda kelläňiz gallyryp hem gelipdiler demek. Awraýly ýüzlerine ter edip halkyň öňünde fiilo hormata munafiq hem bolupdiler demek. Şol üçin işden çykyp şu karamzada bil bağlamak, bula sizin öňünüzde tüm koklar, sizi daňyp, sizi cinayet etdirjek bolýar, sizi diniňizden, göjdanyňyzdan çykarýanak etjek bolýar, maşgalaňyzyň öňünde ýüzi gara etjek bolýar, halkyň öňünde beýabra etjek bolýar. Şoňa baş goşma watandaşlar. Doğru aýdýan, menim bildiňjek bolýan, ine şoň üçin biz opozisiýa hökümine şol kızany ataly oly we şoň tohumyny doğrudan Türkistanda reforma öwüşikler. Täze doktrina, waýan doktrina. Sizi östürýär, siz dastoyna ýaşap, aýlyk alyp, senin lügotany gorýar, siz hakykatan Türkmenistany gorýar, başga da kelläňiz goýman. Kyn ýatyp durup, diňe Türkmenistany gahrmançylyk eder ýa-da şertlerdir. Şunu söz verýär, ýazyk goýup şunu islenlik syýasy ötüşde şunu tut bolmasa der. Şol üçin eger ýurt şu syýasy bizim öňe çykan aktivistlerimiň eline gelse, muradaga devlete nemeti. Şulan hemme şunu etmese ýurt düzeltmedikleri. Şol üçin ýöne boş söz mukadip pikir etmem. Hökmen şu zatla bolmaly. Eger sizin goşulyş şunu etdiň, şoň özüm dapalny tilinin garantiya indemele Türkmenistan'a diktatör gelip bilmeyeceğine, kanunçuluğun bolacağına, dünya cemiyetçiliğine koşulacağımı da, dünya cemiyetçiliğine koşulacak bolsa, onda yankı dağıtlı etafi edilmelidir, şolam garantiye vatandaşlar. Fikir etmeyen bir yöne yerden, havadan şu dağıtlara aytiyan kadim. Yok. Onu hükmanede Türkmenistan eyyem 33 yıllık reforma karşı otuyor. Hem yerde reform etmeli. Ünitlerin köpçülüklüğün bu doktorda adamlar iş taşlayar. O demek ne yana? O demek şu rejim bankrot, siyasi bankrot, iktisat bankrot, sosyal taraftan bankrot. Bu adamlar Türkmenistan dolundurmalılar. Bu adamlar türmede oturmalı. Yani şu real biz şu konu dinle göz nazarımız Gurban oğlu, hükümete gelen gıydi, maşenik ve onun doğum anlaşları. Yani yeğenler, doğumlar. Başka adamlar bir zat demek herlikçe eğer olur halkı kömek eden olsa kayıtıp sağ olsun aylar. Şunun için biz reformları hem bu doktor, hem orada, hem devlet kuruluşlarına etmeli bolyaz. Kıyınan tapta. Muhammed inniki nime geçelim yani ki men bir video okuyacak bolýan. Şu internetden sen bana ýerdin şunu. Şunu okuyacak bolýan. Şu arada bir gurulma dedim gelýär. Yakında Türkmenistan'a yani vatanıma gidip geldim diye şal arada öz fikrimi sizinle paylaşmak isteyen. İlk öğrende geçirdiğim medisini falan özüm medik bulunduğum son benim birinci yıllar yaralsız ama epilepsi keseli var. Şunun için biz bir nece balitalara var koyduk ve şal arada birazcık ayıklarım için. Balitalara misal için özüm Raşoğuz'da tez açılan balitalar var. Şalların birine kapılı balitalara var koyduk. Birinci yılının Şimdi onun dışarıdan Aşgabat'da vardı. Aşgabat'da bir nece больница перинатальная vardı. Неврологический центр vardı. Bir senedeki onun dışında bir nece больница var. Фронтензия больница Шылталь. Международный реабилитационный центр Пиковазор yanında.
ve şol больницалар katı misal üçün men yaşap bilen yurdumda benim hem de şu Dnepr şäherinde yaşadım. Köp больницаларда bar gördüm. Medikler bilen kan bu больницага gitjän, praktika gitjän, okuyan. Вот olurlar demişlerinde katı hem de neleri täze apparaturalar, her şey mümkinçilikleri var. Onun ýa täze больница Türkmenistan'da o diye işlemeklik medisinede diye hem aparaturalar var. Utanmani Türkmen devleti elini yalan söz bilen propaganda etýär da şol için ben uğrattım buna da. Utanmani şey etýärler da utanmani. İyi baranda da onu yalan yazılıp saat etmek gerekten. Misal için köp devletlarda hükümet больницасына barmak için yazılıp barmalı. Misal için köp Avrupa devletlerinde şu an yalı bir naşe ömürler barmalı. Biz olsa şöyle vilayetten baramızda запись ешсек yok. Просто şöyle живой очередь girip koyan. Vraçların yanında vraçlar kabul ediyor. Türk kendisine köp sağlık sanatçıların vraçlarımızın. Şu an yalı ikinci temada baramızda atelerde aldık. Onun kardeşlerimiz var dedim. Sonra bunu komfortuna da bir özüm. Karar bu diýen düşünükli. Men bu ýyly gowy tanýan öň dewlet aktivisti şu ýyl boldy. Onsoň ýa-ni bir sebäp bilen bu çykdy da basyşlar boldy, zat etdi, Türkmenistana barmaly boldy. Ýürütip bize garşy efir etmeli boldy. Men oňa da düşünýän gata akyllygy, gata bir ýa-ni zehinligi öýden medik. Ine häzir biz medisina hakynda gurrun berdik. Onam Azatlyk radiosyny tasdiklady. Ne bu ýyl şu wagtda Türkmenistana bak geldi. Türkmenistan barmak üçin gitmek üçin şuň ejeden medik bolup işleýär. Öň aktivist bolan soň ýürüýte bir reportaj etmeli boldy bize garşy. Ine şu sebäp bilen Türkmenistan girip bildi. Inni öýle Ukrainada ýaşaýan zalyma garşy Ukraina görüşýär şonu da gurmanlan Putin ýaly bir zalim. Şu ýaly öwmeli bolýar. Türkmenistana bak gelmeli, öwmeli bolýar. Bu şu hiç ýere çykyş etmeýän, görüşmeýän, çykyş etmeýän, bu tarafa da goşulman, bu tarafa da goşulman getip ýören bolsa o bolardy. Şu ýaly ýa-ni propagandist, döwleti öwýän lider goýýar. Bir tarapdan şuň diýen zady dogry 10%. Hawa täze больницалар guruldy, täze enjamlar guruldy. больницadaky işleýän adamlar şey diýär. Mana da şu enjamlar gurduga spesialist ýok, şonu bir ýürüdir ýaly. Näme diýär? Ministeriýadan gurbanlyk gelmeligini adamlar ýürüte gelýär, bizim ulary tüleýär diýär. Öldüri minister Zahanyň işine ulary tüleýär diýär. O pul berýär diýär, bir $500 berýär. Şonu 2 günläp işläp, şonu ýürüdip gurbanlyk ýerine görkezip, ine ýürüýär, gül ýaly adamlar zat diýip, ondan gidýär bolýar, şonu biz ýürüdip bilen zok diýär. Gorkdy adam diýär, birden döwämäli, zapçasam ýok diýär. Ine şu ýaly şu täze sen näme? Ýöne atel bardy, gaty dogry belläp geçdi. Ateller var, gül ýaly ateller var. Ýöne pulum bolsa. Eger pulum bolmasa, ol ateller gül ýaly bolsa da turistsin. Mümkinçilik. Arkadaş şäherem gowy näme? Ama arkadaş şäherem gowy. Qabristan ýanynda ýöne, qabristan ýanyna. Owadan qabristan. Ama. Ruhsuz. Ine şol videony ýürüýte görkezdik. Ine gördüňizmi? Daşartda ýaşaýanlar Türkmenistana giýecek bolup şu ýaly ýolda ýürümeli bolýarlar. Zehinligi, akyllygy ýöne gynatan rejim döwýär şu ýaly adamlary. Ine şu ýerde men bir zat belläp geçip bolýan. Muhammed Awaň dogry uruşdyk öňküredek bir netije berdik. Türkmenistany içindäkileri ýa-ni şu çalşyklary taýýarlamak üçin daşynaklar ýa-ni şu Türkmenistanyň içindäkiler pul berýänler, dogry almışlar. Şolar bilen işlemeli. Şolar bilen ýürüýte bir iş geçirmeli. Siz daşyna galyp şuraya bolsaňyz, içine giýip çykyp etjek bolsaňyz, onu dogry almışlar iş geçirip şolar bir gazdyrmaly. Bolmasa bolanok, başgaça bolanok. Başgaça siz Türkmenistan giýseniz çykyp bilmersiniz. Ummasyz pul bermeli bolýar. Maňa bunu da jaň edýärler. Şunem jaň etdiler, Muradaga viza alıp beren, Ýewropa barjak. Häzir orçetde polisler koglap ýör, kimligim ýok. Belarusyada kimligim ýok, Ukrainada kimligim ýok, näme etjem bilemok, pasportum şaşmaýar. Bunu şol ýaly atdyr.
biz elimizden geleni ederse ýöne viza meselesi bize kyn bolýar ine. Men bir şerkedim ýol bolşdy. Eýýän meni ýa Allah murat ýaly hajif ýaly adamlar üstüme ýazyp ine trafik edýän adamlary Ýewropa getirýän zat eýýän bizi ýa-ni nima diýerler biz kanun bozup bilemdik. Dogrudan ol trafik bolýar. Mesela şimdi men dogun ardaşymy çağırıp bilýän ýöne beýlekle çağırıp bilemok. Eger de çağırsam men oly iş almaly. Eger de iş aljak bolsam olar fransuz dilini bilmeli, lisenziýasy bolmaly. Biz lisenziýaly işden soň lisenziýa almak üçin sen ýa Fransaň gражданы bolmaly ýa-da 5 ýyl ýaşap ýürüte B1 bir egzamen bar, dil boýunça onu tapşyrmaly. Ondan soň sen formasyon ýa-ni okuwuny geçip 2 ýarym aý egzamen tapşyryp ondan soň lisenziýa alýar. Ol gaty kyn. Ya polisler ýaly biz bir topar barlagyny geçmeli. Sen kaziye judisiýal ýa-ni tribunalla sen işin arasda bolmaly. Uruş görmedik bolmaly, beýleket görmedik bolmaly, bir topar dokumentler görmeli. Hana iş edilmeýän alyp barýan işimi etjek bolsam gaty kyn mesele. Men şu ýagdaý Muhammed agam inniki material terdelim. Men şunam gökejek bolýan. Bu material ýa-ni Azerbaýjan boýunça. Şuňa da Muhammed agam sen kommentary bersen gowy bolardy. Men şuňa girmeden önce Murad ağa şu biz Ramazan ayında çağırış etdik adamları. Allah. Hükümetin korkusu hakkında aýtjak bolýan. Biz etýär. Bizim hereketimiz täsirli vatandaşlar. Şu 32 ýyllar şu hükümeti hiç kim hiç zat diýmediği üçin özüň şunýany gödek görünüşine kanun bolmaçylygy şunýany gödek görünüşine şula bozup otylar. Şu ýöne biz inni ayağa galamyndan soň biz inni hükümetin içinde halky köçe çağırıp hakyny talap edin, aýdyn, çekinmäň izatdan pasolluň örüne, pasolstwalyň örüne barın diýenimiz üçin inni halk eýýän öňe çykyp öz sözüni aýdyp başladylar. Hükümet hem şondan gorkýar. Bular bir binamyz adamlar bulara söwgeniň ejesine nämetine söwgden söwgi bar. Hiç peýdasy ýok. Nira hatiyatdan ýazyber. Olary bular satyn alýar. Şol üçin bular sen hereket etmesen, näme diýsem daşary ýurtda oturup diýsem diýber sen toğuňy tok diýen adam ýok. Ýöne biz şu balansy ütgetdik. Biz başında daşary ýurtdan başladyk, inni içerik girdik. Aýt namazyna dola adamlar bardy. Şu bizim çağırış edenimiz uly korku hükümette döretdi. Hükümet näme etjegini bilenä. Täzeden soldat alýamy, polisiýaň sanyny köpeltýämi, giýjegini olar dejurstwada goýdurýar, meçitler barlatýar, namaz okuyanlar çağırýar, meçide barja adamlaryň ispisegini alýar, etmeýän zatlar ýok. Ondan soň inne häzir şu saglyk güni bellenilýär. Şoňa berdi Muhammed velosiped bilen barjak bolýar. Häzir Azatlyk radiýasynda habar bardyr. Hemme studentleri alıp gidip köçeleri diye şampu, sabun bilen ýuwdurýar diye. Hem şu istalbaly var geçilecek toklam istalbaları. Şolar söküp içini barlaýarlar, içinde şoň birden vizri istidat bamy ýokmy diýip, we hükümetin gorkusyny. Yani halkın hereketini görýärler, halkın nida bolmalygyny görýärler, bir topar aktivistler çağırış etýärlerini görýärler, hükümet gorkýar. Inni yine şu jurnalistin çıkışından koy Murad ağa. Sen karşıyına çıkış edip nemederini. Var mı yanında şu an Murad? Var. Oğlum var. Hükümet diýden giýjegini ýatyp şu an. Şol için bizim etýän dadymy dogry. Biz şu hükümete gün bermeli. Halkın ýygmanýan ýeri şuňa eýni ýadyryny bombaýanak bolmaly. Şu adam birda turor diýip korksun. Her çäre geçirýän çäreleri şunu aýyrmak üçin bir mümkinçilik men öz elim bilen döretýärni şu korksun. Şu korkuny dörebilsek, odan halkymyz taýin iş etmeli. Şunu aýyrmaga hemme atma bizde priçini. Ondan yine bir tartışdy belirleyecek Murad ağa. Dünýäň hemme döwletlerine şeýle, diňe bizim ýurdumyzda muny başlamaklyk kyn. Başlap uğurtturup gitmeli. Ondan soň özümiz moment döretýär halkyn galmagy. Halkın köşk tarafına
gitmegine biz şert töretjek. Hem psikologiki hem mümkinçilik. Şol üçin şu zatları dowam ettirmeli. Bizim halkymyzdan beýlek halk ýany. Eger aňsat bolsa dünýäňizde bir ýan demokratiýa bolardy, bir ýan diktatordan bütün dünýä jemgyýetçiligi diýerdi. On ýadak aňsatlyk bilen bolýan zatda göne biziň etýän hereketimiz sistematik, iýligiderli, dogry, şoňa da hemme kişi goşulmaly. Näçe şuna köp adam goşulyşyp bilse, näçe bizim şu videolarymyzy ýaýradyp bilseler, näçe adamlar öz hak hukugyny gorap, çykyş edip bilseler, hat ýazsalar, ýüzlenme berseler, şonça biz çalyklaşdyrýar prosesi. Doğru aýdym. Ine ýene bir ýanlyk wekili bar. Şunu üýtdirdim. Şu adam, häzir men sesini goýaýyn. Biz öňüm aýtdyk. Hükümetin korkusyny görün. Ötandaşlar, şu Türkmenistanyna KGB'nin jurnalisti şu. Dinleyiciler karşılarına hoş geldiniz. Yaman Peyali Emrah edilen Karayurlar akli geprişimi dinlemeye çağıran hormatly dinleyiciler, bilýän ki käbir aktivistler aslında yek yarım ağlaşıp düşen adam bolaýmasa, kiminle olmasa men elektron prezident deyip halk halacak o hakikat ürünü anlatıyorum. Bırak Kur'an kitabılar o Kudüs Ramazan'ına bu mukaddes aydan son belirlenen ayet bayramına ayetlerimizi meçhide yığınan ondan sonra köşkü yürüyüş edip yolu dağdarışını geçirmeye velayetlerde hakimliğe varıp bildirgunçluk etmeye çağırdılar. Benim şu diýenini bir-birden tecrübeli. Ine biz ýürüýte saýlawlara geçirdik. Bir aýlap şu saýlawlary, ýagny daşyna bir aýlap agitasiýa edip, bir aýlap biz şu saýlawlara geçirenle halka programmalaryny düşündirip, saýtlar açyp, uçuwda alyp baryp, hemme datdyr gurnulduk. Bir aýlap giýje güni ýagny käbak 4 gede çykyş etdim bir günde. Ýygnaklary geçirip, dokumentler taýýarlap, şol ýagny saýlaw komissiýasynyň talap edýän dokumentlerini taýýarlap, daraşar bolup, onam ofisialny urulyp, onam YouTube'da görüp, onu pasportda urutdyk, Türkmenistana urutdyk, Türkmenistany peçat etdirip, saýlaw komissiýasyna urutdyk. Onu bizi kasabada almadylar, jogab bermediler. Ine şo sebäple biz alternatiwna şu hökümetiň hemme falsifikasiýa diýmek, tuğ etmek üçin alternativ saýlaw geçirdik. İçine hemmesini sardyk. Geldi Karizm'dan başlap, ýani içindäki 90 kandidat hemmesini sardyk. Serdar Berdimuhamedowy sardyk. Birinji tapkyr geçirdik. Biz birinji tapkyry 12-nji martda geçirdik. 12-nji martda geçenimizde şo ýerde 2 adam öňe çykdy. Men dalaşarypmyň we Serdar Berdimuhamedow. Men Serdar Berdimuhamedow onça ses alar diýip pikir edemokdum. Şonça ses aldy. Ýani hemme öz administrativ resursy boýup gatnaşyp sesler goýuldy. 2 bolup çykdyk. Ine iň öňdäki 3-nji dalaşa ol marly bir oglan, ýani bir ýaşly 10% aldy. Mysal üçin Gelli Kariz 5% aldy. Ne şeydi, ýani birinji tapgyrda men 49,2% aldım. 0,8% yetmedi. Serdar Berdimuhamedow 22%, 18% aldy. Birinji tapgyrda. İkinji tapgyra geçdik. Inni Türkmenistanda geçen saýlawlar, ýani komissiýa aýtmadylar, 24 sagatyň içinde, 36 sagatyň içinde, ýani 70 sagatyň içinde rezultat aýtmadylar. Olar aýtmadylar, oturdular. Bir serde oturdular. Bizim ikinji tapgyr geçirmek üçin 15 gün ikinji tapgyra ýani wagt berilýär. Yine propaganda edip, yine ýani ikinji tapgyra taýýarlyk görüp 15 günden soň geçirdik. Men şo saýlawda 72,8% aldım. 71,8% aldım. Serdar Berdimuhamedow 28,2% aldy. Şeýdi saýlawy utdyk. Ine şu bizim statistikamy alyp şonu Serdar'a verip içinde şu Serdar 70,8%, 72% mi aldy diýip şonu beýan etdiler. Ine şoň üçin men aýdym, bizim statistikamyzy ogurlap şular öz saýlawaryny geçirdiler.
Hakykatdan hem bolsa biz saýlaw Türkmenistanyň 15-16 saýlaw uçastygynyň ýa-ni ýolbaşçylary aktivistlerimiz. Şolu bize danygy berdi. Murada bir diýe 8% halk geldi. Onun 4%'i yani serdary verdi, galany beýlik danışgaylar verdi. Umuman alyp goýsak Türkmenistan boýunça 8%, 10% adam geldi. Mysal üçin Türkiýede ine 100% adam geldi diýip yani belli etdiler de Türkiýede 1,5 milyona adam ýaşaýar. Diň İstanbulda 800 miňden ýokary adam ýaşaýar. Onun üçin 600 miň alay, 500 miň alay Türkiýede. Şol 2022-nji ýylda, ýa-ni 10-njy martda şular 500 miň adam saýlawa gelip ses berdi diýip aýtdylar. Biz ýöreýte öz aktivistimizi berdik. Saat 1'de şöyle bardy. Şöyle belli edilen jurnal var. Şo ýerde 3-nji bolup gol çekdi. Egerde 9'da başlan saýlawlar 10'a diýeli. Bir çelli, jemi 3 adam gelen bolsa, ödem surata mi berdi ine baydan öňüne dur. Saýlaw komissiýanyň öňüne dur. Ine baydak men 3-nji jurnalyň suratyny berdi. Soraýardy, ýa-ni bular 500 miň adam bardy diýe. Indi saat 1'den saat 17'e çeldi. 4 saat içinde 500 miň adam barsa, her saatda 100 miň adam barmaly. Ol täze pasportdan konsullugyň ýa-ni köçetini görün bolsa şo ýere bir 10 miň adam girse, şondan beter sığmaýar. Konsullugyň içine 2 miň adam girse, 5 miň adam girilmeli. 5 miň adam girse, onu registrasiýa edip saýlaw geçirecek bolsam, diýmedim diýenine 1 saat wagtyny alýar. Diýmek 1 saatda maksimalna giyip biljek adam 5 miň adam. 100 miň adam bolup bilmän haky ýok. 100 miň adam şöyle barsa, İstanbul ýa probka bolýar. Maşina geçen ýok, hiç hat geçen ýok, blok bolýar. Şu 100 miň 4-5 saat ýarak. Diýmek 500 miň adam barmady. Şu saat 1'de 3 adam barmady, saat 17'de çeldi. Gatysy 100 adam bardy. 100 adama derek 500 miň adam bar diýip şurýan falsifikasiýa etdiler. Türkmenistanyň biçem şeýle. Biz jaň edip habar alyp dur, saat 12'de umum gelmeli adamyň 2% geldi. Saat 17'de umum gelmeli adamyň 4% geldi. Bir saýlaw uçasynyň beýleki 8%, beýleki de 12% geldi, beýleki de 6%. Umuman biz 8% diýip aldyk. Goý 10 alaly. 10% adam saýlawlara gatnaşyp şo saýlawlar bikanun diýmedim diýenler şo saýlawlara 51% adamlar gatnaşmaly. Diýmedim diýenler birinji tapgyrda. Egerde şo prosentda yetmese, onu saýlawlar hasap edilmeli. Şo 8% adamlaryny saýlaw geçirip, şoň içinde de 72% ýa umumy saýlaw men ýalňyşmasam 1 milyon 200 miň adamyň 72% alsa 720 miň adamyň sesini aldy bolýar. Niýde ol adamlar? Saýlaw gelmedi. Ynyn ok saýlawlara. Ynyn real etmedi. Atasy oğluna ýemäge geçirdi. O saýlaw falsifikasiýa. Ine şoňa şulardan häzir çykyşyny aýdýar. Şol dogry. Ýönetim elektronly prezident diýen bolýanlar sizinki näme dogry? Bizim saýlawlaryň statistikasy saýtda registrasiýa edilip Ýewropaň ýolbaşçylaryna biz berdik, bagladylar, tuğ etdik şo ýerde. Allah Murat Rahim şonu aljak bolup kandidat bermedikse gün Türkmenistanyň MHM'ne gidýärni bildik mi? Indi şu adam näme diýär? Ýok, şolun içinde saýlawlar dogry, Emmedat Gülýaly, ýöne Gurbanow nimetdi. Näme diýär? Sen saýlawa gatnaşmadyk bolsaň, o sesiň näýe uğurlasyň diýär. Biz saýlawlar etdik, biz hakyky hak saýlawlaryny etdik. Ofitsialny falsifikasiýa saýlawlar etmedik de hak saýlawlar etdik. Ine gelin dinlermi şunu? Hormatly dinleýijiler, bu yaman täýärli gary ýüzlü. Ha, inni şol meçhide adamlar çağırıp öz bähwidini, öz nimetini çözjek bolup adamlary ýa-ni hökümet agdarşygy diýär. Ýene bir gerek duýdurýan hökümet agdarşygyny Gurbanow Berdimuhammedow etdi. Näme etdi? Niýazow öldürüp bir topar bilen hökümet agdarşygy edip ata öwez ýa-ni mejlisin başlygy şöyle rol almaly adam we saýlaw yglan etmeli adamy tutturup
bir kanun ýagdaýda halk ýa Howpsuzlyk Geňeşini geçirip Howpsuzlyk Geňeşi mejlisin başlygyny aýyrmana ýa tutmana hiç şeýle hakkı ýok. Egerde Niýazowyň ölen gününe çelli hiç jenaýat iş bolmadyk bolsa, Niýazowyň ölen gününden 2 günüň içinde jenaýat iş tapyp onu basmak olaýan bir kamçylyk, olaýan bir topor bilen sen basyp alyp agdaşy etdiň diýe. Näçip şul Gurbanulyň eden agdaşygyny aýdanyp, näçip bir konstitusiýanyň 3-nji maddasynyň esasyna köşkün öňüne baryp, iki san zulmi, Türkmenistan taala, uğurlap, bir kançylyk edip, atasından oğluna geçirip saýlawlary Allah bütün dünýäniň şul adamlary, yegenleri, dogunlary, milyard uğurlap milyarder bolan adamlary tutsak etmegine biz barmagy dol hakkymyz var. Biz şu ýere barsak agdaşyk bolýar. Ýöne şular Niýaz basyp alanda agdaşyk bolmaýar diýip şul adam öz agdy bilen ýalan aýdyp dur. Dinle şunu. Murada, bende burada koşayın eğer şuna. Aynen. Bende o özi kandid bolyan, prezidentliğe kandid bolyan adam, kandid bolyan, ol saylaw geçirmeye hakkı yok. Dünyanın hiç yerinde. O näýli öz döwlet başlygy, öz kandid, özüm saylaw geçirýär. Saylaw komissiýasynyň çilel agdalaryny belli etýär. O näýli? Şol üçin bir kanunlyk hemmesi düýbünden belli. Şol üçin ola hükümeti zor bilen eýelep ýugurdy talap oturan adam. Olary aýyrmaklyk bizim konstitusiýonny borjumyz. Bizim milli borjumyz. Bizim watançylyk borjumyz. Bizim dini, wejdany borjumyz. Şolary aýyrmaklyk. Şoňa da bir ýol bar. Prezidentski dwarese barma. Amerikada şu at nerede kal? Han gör nerede? Dwarese. Kongresin önüne dur. Giýje önüne aýrylana. O näýle kongresin önüne barmakla perevarot bolýar. Kim aýtýar şonu? Ol halkynky, halkyn saýlan adamlarynyňky. Halkyn saýlan adamlary şu taýda, şu tak ýygnanan adamlaryň önüne atçy tapşyrmaly. Ini perivarot edenle yeni olarak şul ýaşla düşündirýän, perivarot edenle sen ýa birliğin edýän ýa da yararlı edýän. Biz adamlary, parahat adamlar, adalatly adamlar, dine inanýan adamlary köşküne var. Şo ýerde wagtlaryň hökümet döredik. Saýlaw geçirip şol adamlary ýa Gurbanuly Berdimuhammed we Serdar Berdimuhammed işden aýryp tutsak etmeli diýip ýa-ni mesele goýuldy. Olar bir ýa-ni Muhammed ağa dogry aýtdy. Gurbanuly Berdimuhammed ata öweri tutsak edip özü wagt parlamentin başlygyny parlamentin başlygyny tutsak edip öz wagtlaryň hökümetiň ýa-ni ýolbaşçysy bolup saýlaw geçirip özüni saýlady. Şul trayno ýa-ni konstitusiýany bozduň bolýar. Diňe şuň üçin ömürlük turmak etmeli. Indi şul adam şeýle diýär. Dinlädiň şuň aýdanyň ondan bir diskussiýa eder. Bilýärdik diýip bul näme? Emheme mi bilýärdik diýip. Eger ýönökey adam bolan bolsa bilen onu. Diýmek bu bilýärdik diýip bir topuryň adyny bolýar, emhemeň adyny bolýar. Eger bilýän bolsa diňe emheme bilýär. Bir ýönökey adam bilip bilen ok, ýa jurnalist bilip bilen ok. Näme şunu öldürüň bu ýaman käli aman aşmakada bırakılan onu oynamasın ölen o. Hormatly dinleyijiler. Asla bırakılan ölenin üstünü geçip bir adamam der. Onun edýän urunlarım bir ýerle gapma garşy hatta akyllar taş urunlar pikirler misal berekmi baş üstüne. Misal üçin şol soňky 10 günde bırakılan eden çıkışlarının içinden arayan adamlar eger men filmi yerine ağlar bir son çıkışlarını dinlep bilersiniz. Misal şu bırakılan fayda Gurbanuly Berdimuhammed Ayet bayramında mescitlere adamların yığılanmadığı için Palestina'nın kanunu 14 milyon yılına yakın değil.
Kokulu işlerinin, askerlerin, askerlerin tanı köpültü her ayda 150-200 milyon dolar adamlara maç aylık tölemeye mecbur oldu diye. Demek işler açılıptır. Yine kurucu olacak aralar şu an. Adamlar rayetlerini yaktı. Ama şol çıkışından ya adamlar halk diye kıyın yağdayda talan ya diye gıda yağladı. Şurada manipülasyon diye ünitüyorum. Doğrudan biz ayttık. Şula adam Muhammed abi bu. Şula adam ayya Murat Urvan fine 14 bundan 20 mingga çelli adamların köpölli deyip doğruyu köpölli ol Mart'ta köpölli yani 30 Mart'ta. İnşon aylıkları aprelde verilmeli. Aprelin sonunda verilmeli. Hani görürüz Urvan'ı berip bilen okmay. Ya önkü beripmelizinden köpölli. İnni şula adam diye şolun aylıklar köpölli diýmek gülýaly ýaşaýar. Intek aylyk arana bolu gülýaly ýaşaýar. Ola bir şu wagtda şol korrupsiýa gidip dur, bir çıkışmy bundan öň aýtdyk. DPS bilen PPS'ler iş taşlap gibi oturýar. Sebäbi aýlygy pis. Ziyat kalmaly bolýar, ýokary bermeli bolýar. Eýem günay ýalar, maşalan ýa-ni adamlardan pul talap bolanok, adamlarda pul ýok. Biz maşgalanyň ýa-ni aýlan aýlanyny maşgalan agzyndan alyp ýokary beresimiz gelenok diýip aýlyk ýetenok diýip işten çykýarlar. Bu bolsa şu zatlara ünferenok ine öz bir gepine diýe aýlyklar köp ýa-ni aýlyklar belli adamlara iş allar diýmek gowruşýar diýerler. Logikan ters durýar. Ünferen. Onun genelde adamlar birinci işimize kömür edin, bir de maddi yardım edin diyor. Hormatlı adamlar, ne gibi yardayda sen gıda adamlardan pul dileyen. Yani adamlar, bırak Kur'an, Türkmen halkının gıda değerlerini katı oluyor. Bilyenin sebebi, eğer o hak gıda havi diyen mi onu pul dilemez diye. O zaman şu adamlar, ben bu getirip kurmuş. Her men Türkiye dair menle pul dilese, benim o hormatlı da sen bana her kömür benim sana son durum kömür eden bir ne var? Akıllan baş hareket olmaz mı? Elbette olur. Ama bu da şükür. Türkmen halkı Murat Urvan'dan kömür dileyen o. Murat Urvan Türkmen halkından kömür dileyen. Öyle çok kömür. Yine manipülasyon diye Murat Urvan özüne kömür dileyen o. Murat Urvan görüşümüzde pul vererek, sizin adatlığında, bizim adatlığımızda pul vererek, biz halkın arzuwuny yerine getirýär. Gelin kömek edin, bize maddi kömek bererek. Murat Urvan'a maddi kömek gerek. Murat Urvan gaýtyp maddi kömek edýär. Özü gurumasyna, ýa-ni maddi kömek edýär. Beýleki agzalar ýaly. Ine şoň üçin bu ýa-ni ýene-de bir hereketden bir hususy adamy eltýär-de diýmek Murat Urvan'y feközi şoňa pul bererek ýa-ni Türkmen halkam geday. Men şo ýerde diýdim. Gurbany berdim hamy Türkmen halkyny geda etdi. Adamlar gidip daşy işlemeli mecbur boldular. 45% adamlar içindäkiler saklar ýaly. Häzir daşyndan pul gelmese gurbany berdim hamy eklemilmez şolar. Şu ýerde ýene manipulasiýa diýe düşünjeler çalyşýar. Diýip Muhammed abi. Neme dünyanın hemme yerine de her bir siyasi harekete pul gerek. Şu pul bir yerden yığınalmak. Mesela Amerika'da biznesmenle veriyor, halkla veriyor. O Trump'a 600-700 milyon dolar pul yığınalı. Şu nemesini propagandasını etmek için. Kamile Harris'e ona da şeyle. Hemme yerde şeyle ol. Halk kömek etmede ol pul bereni bilen on pulu bilen bayacak ol yani o pul. Şu pulu sel направленный çalt çıkaran dağdalardan dinmek için ayrılanacak oluyor. O zaman halk diyende halkın içinde hava şuun garip oldu ertibay oldu birun garip olup biliyor. Yani her kim edibilen kömeğini etkiyor. Şu an hem mescitlerde hayır sokabı için tanıdıkla vardır. Gelen adamla her kim veren yüreğinden çıkarını beriyeldi. Şon hasabına dindu. Bütün dünyanın yüzündeki dinle şu garip kasar halktan gelen pulun hasabına durdu.
Bakar amdadalar bilmeyemiş onu. Kovul ya, yöne halka alacak ol yani. Şunu getirip fakiri ne elaç edeyini ve de ne elaç edeyini dininin, vicdanının çıkarıp şunu mecbur et yerle, şunu yani gepi aytmak için. Görün ve de şunu mecbur et yerle. Yoksa şu gözü bilen görüp otuyor Türkmenistan'daki ne Türkmenistan'ın bağlılıklarını talap otururlarını. Şu adam 2007 yılda men bilen Azatlık Radyo'da neçe gedek tegeli ustala katnaşan adam. Neçe gedek can edip ay men telefon mallıla bana gün veren aklı eyle beyle pul uğradım, telefon almak için pul uğradım, nomur için pul uğradım deyip öğüdü kıyırıp aydan adam. Şu tadaki bar hükümetin kemçiliğini aytı adam. Yöne bunu son öğüdlerini ye şunu Azatlık Radyosu'nun kabarısı etmek, son komandasına salmak için KGB'nin uğradan adamı, yerde son verbevat edip bizim hizmetimizde bolun deyip taklap yören adamlar. Şol için ABS'nin içinde de şunu uğrattılar, bizim karşımıza çıkış etmek için. Şuları hükümet hayırlanıyor. Yönemin şuna aytacak oluyor. Sen vatanını söyleyen olsan, sen vicdanın bar olsa, Türkmenistan'ın konstitusiyasında hormat koyyan olsan, eğer öz çağılığına hormat koyyan olsan, eğer şu halkın, şu yurdun mukaddeslığını bilyen olsan, eğer özün çalacı imanın olsa, yurdun içinde kemçilikleri birinci demekmeli. Sebebi Murat, erbet adamın bolsa, o daşar yurdun içinde bağlıkları oğurlap bilen ha. Yöneten oturan yerinde, şu duran yerinde, yurdu talap oturla. Şolara aitmek sen mukaddes pardon. Sen şuna aitmalı. Bize koşulur. Bizim kemçiliğimiz ait. Havva, ben tem bilen mi olayım? Yöne şolara ait birinciden. Ait şu hükümetin içindekilere halkı köhemendi. Yurdu talamamdı. Hani neftten, gazdan gelen pulları ne yerde atçöt verindi. Peyber şuna ait oturan yerinden. Şu da erkek olsa şu dağdan aydasın. Hani neftten, gazdan pulları ne yerde atçöt verindi deyip aitsın. Ben tesim çıkarmayacağım. İnni dine bulan değerdir çıkış eden. O halmıra da moneleke kovup edip halkın ayağı kalyanını görüp yatıbilmeyeni bizim karşımıza çıkış etti. Şol için bulan hemmeti şu yurdu talacak olayan adamda. Halkımızın düşmanları halkın islenlik hareketinden korkup başlayan. Şu hareketi güçlendirecek olayan aktivistlere söz aytıyarlar, dil yetiriyarlar, şolan karşısına gidiyor. Şol için vatandaşlar, eğer şu yurdun ütkemeğini isteyen olsanız, şereket etiyarlar, yurdu ütketecek olayarlar, yol götürüyarlar, şolan yerine durun, şolar kolla. Doğru değil mi? Muhammed abi, bular rejime hizmet ediyen yürütü jurnalistler, şunun için her daha dedi rejim neyme deyse ittihal böker. Gelin sonun çeldinler, ondan ben aytçakladım şunu neyme boyunca. Halkına geda ediyor, akla uzakta atmayın. Ya olmasa, hormatlı dinleyiciler, ben yoluma ayıttım da, ne yaptırdı Türkmenistan'ın konstitusiyonu yüzüne öyle bayıya, Serdar verdim konuyu, ben sizime olan prezident oldu diye. Bunu diyeyim için adamlar bırakılan prezident sayılığına katlaşan olmalı. Ama şu bırakılan son yüzüne konstitusiyonu boyunca prezident sayılığına katlaşıp bilen o katlaşmadan, prezident sayılığına katlaşmadan adam niye gitmeyin sizime olan prezident oldu diye bile adamlar bunun için aklından ağrışan olmadan başka yağdaydı, ona yağda bilmeyen Yine manipülasyon ediyorlar. Biz ayttık, bizim statistikamızın sanlarını oğurlap, öz seslerini koydu. Bizim seslerimizi oğurlabilen o. Bizim statistikamızın sanlarını oğurladı. Yöne halkın seslerini oğurladı diye aytıyaz. Öz 8% adam geldi, 4% ses aldı. Kalan halkın hemme seslerini oğurlap, yine men 70% aldım deyip ayttık. Yine de ya düşünen ok, ya yürüyüp manipülasyon edip bırdat kuruluyor şu adam. Yok düşünen akta ya, ol kovu düşünüyor. Düşünme anırık ne de yetiyor. Şol için bir tovara adamla aytiyandıra. Ay okumalı, bilim almalı, halkımızın kültürü yok. Şu bilim alan adam şu. Şu zavkafedre olan adam şu. Şu bütün politik ekonomik andadı naizus bilen adam şu. Niyeti
erwet bolsa bilmiň peýdasy ýok. Benim Sen peýdasy ýurdu ýok. itgeçjek bolsaň halkyň söýmeli, ýurduň söýmeli. Şonda sen alymyň, bilmem ýurdu östürmege haýyrlanyp bilýär. Ýogsa bile dünýäň hemme alymlaryny alyp öz halkynyň garşyna jinayet etýärdi. Jinayet etýän adamlara aklajak bolýardy. Aha şoň berişi. Aha bilmediň öwnnoti. Bilmeýärde şeýle bir dili bar. Hemme zady bilýär. Göne bilimini kimi ýurdu talayan adamlaryň hyzmatyna geçirýär. Indi şol adam aýtmaly. Birinci Türkmenistan näme üçin Türkmenistanyň grajdany kandidat boljak bolsa, siz şoň kandidatlaryny kabul eden däkip gaýtyp olara soraw bermeli. Siz näme üçin men prezident boljak diýip beren Türkmenistanyň grajdanyna ruhsat bermediňiz? Aýyo on dokumenti ýok ýurtda. O näme üçin Türkmenistanyň şolonka ol haçan gidenen bolsa, o kanunyň näme dogry şonu üýtgediň diýmeli. Aba ona derek näme diýär? Sen bol bilen aga diye olan şertlerini, döreden şertlerini sen ayt diye. Olan şertleri bir kanun, yöne kanun sen şoňa gabat gelemek diye. Yok biz olan haramzadalan kanunlarını işimiz yok. Biz Türkmenistan'ın eýesi, her bir Türkmenistan'ın grajlar dünýäň islenip günjegini öz ýurdunyň içindäki siyasi dolandyrışynda gatnaşmaga güne haky we şu haky hiç kim alyp bilemez. Şonu bildir. Aha şol esas. Doğru. Ine mysal üçin Serdar Bermuhamedow 3 ýyllap Rossiýada okudy, onu 2 ýyllap ýygydyr, ýani nimede okudy? Şwetsariýada. 5 ýyllap Türkmenistanda bolmady. 15 ýyl ýygydyr Türkmenistanda ýaşamady. Şoň haky ýok, onu görlemez ol. Aýtmaz. Ýöne bolýada. Indi sözler manipulasiýa edip sada halkyň ýani aňyny buluşturýar-da. Käbir sen sözlerini alıp maliyetini çalışıp aýdaýar-da. Bolýa ol обычный jurnalistlaryň türügi. Dinlädi? Hormatly dinleyijiler, Aslan Rahmanov özüni orak bilen o çoruk taşnaklar barada gurrumam yok. Elbette bu gaýraty mesele. O näme men özüm gorak bilen. Men düşünemok. Men bu bayly seli Warşawada kowlap ýa polisiýa tapşyrdym. Meni görse kaçýar. Bäerde forum bütün Fransiýa edaralaryny goraýandy. Dur. Bütün Fransada edaralaryny goraýan. Bir topar obyektler goraýar, agentler. Men bir sagadaman isini Fransanyň okudymmy 200 sany adam oýup bilýän. 200 adam derrew bir sagada oýman, ýa getirip bilýän. Armiýa ýaly. Ünfer Muhammed Ağa Paryja ýani ýürüýte neft-gaz boýunça wystavka boldy, forum boldy. Neft-gaz boýunça. Ünfer Gurbanoğlu agzyny dolduryp üstüňize dolar ýagdyran Ýewropadan pul gelerdi. Men jurnalistler bilen bardym, Fransa jurnalist. Vice-premierler kowladyk, ministrler kowladyk, gaçyp ýörler. Şol videolar ama indi görkezjek, ýürüýte her çykyşymda görkezjek. İzinden kovulýar, interview alsak bir gaçýar. Men özüm ora bilen men näçip olur kovlaýyn. Şu Ýewropada, Amerikada belli bir ýerlerde gidip ýani protestler etdik. Türkmen hökümeti, Türkmen ýani delegasiýa gelýän OBSE'ni kovlap ýördi. Tutup bilen yok sebebi neme başlanan son gelýär. Ýani çykyşlar başlanan son gelýär. Bizim çykyşlarymyz var, biz syptyrmalar. Onu başlanan son gelýär. Ýani OBSE bu tormaka da gaçyp gidýär. Biz tutup bilen bolar. Özüni gorap bilen ok diýen. Be. Kimden goramaly? Ýewropada näme bar? Bizden Murada men fikretýär bagdam hemme zady düşünýär, bilýär. Menim çykyş etdim diýär näçe. Yaman akılly bir Türkmenistanyň içinden reportajlary belýärdi. Ýönümiň bir kemçiligi bolmaly, KGB tutup şunu ýanak harçylygy, binamysçylygy, wejdanyň, imanyň garşyna gitmäge mejbur etýär diýär. Bir topar habarla geldim, o senne de badyr aýdardyň adam. Bu. Gelin ýyndynlaryň gatygydykly, şoňa ýallak tapsak, biz onu analiz edip halky düşündirjek. Hormatly dinleyijiler,
Beni öyle şu bırakıp alıp kapma aşılık ediyen fikirlerinden tüm şeyle cemlemek. Yani bırakıp alıp sen ürünü ağabey hep bunda değilsin. Ne yapıyorsun olsa? Bundan artık uygunluğun olma. Sen şu yaşayan yerin o şu Fransa'da psik ketalhana korkuluyorum. Kendine psik diyet var. Korkutun dinleyiciler bekleşimiz gelecekte devam eder. Indi dedim. Şu komentarlarını derdim Muhammed abi. Men psik dert boyunca gurulmazak görüldü. Hakik zadaydan dip bir yer ya. Beýleki ýerde özüňi söwdüp ýaman komentarlar bilen kemtedip ýörmede öz sağlygyny aladysyny et ýaşuly dünýäni söz bilen düzedip bolmaýar. Okey. Haramzada sen ýaşuly ýeki hakykada maýdan ok. Aşagyna ýerdi. Sen şu sözlerine jogap berip bilersiňmi? Ýani arkasynda mu bir ýer dur. Beýleki ýa haramzada Murat Gurbanow binamyz. Okey. Taşşak daýy. Okey. Bagşyş sözü. Hakykat kabul edip bilmeýänler ya yaman peýäriniz öz başyňyza mysaldyr. Gelip atda bilen ay ýene buratlar ýerde. Ay gara sen ýaşuly gaty görme welin gadananyň gowy bolaýmasa. Ay gara komentarýada inni ýa psik taýdan şul adam boýunça gurulşaly. Gaty meseleni aldyrdy. Men şul adam boýunça şuň bir näçe adam maňa jan etdi. Şul adam boýunça. Maňa şuň ykbalyny düşündirdi. Şul adam Türkmenistanyň Mahtumuli Uniwersitetinde molim, ýaş molim bolup işledi. Özem döwlet molim diýilýär. Şul adam şuň lakamy Anfeit. Men öňkü edip şul adam ýa-ni Sultan Aşyrowa topuluny çykyş edip Sultan Aşyrowany gowrap aýdypdym. Men maňa şonu aýtdyrma, gaýrat et. Öz nimäňde dur, sen aktivistlere topulma diýipdim. Indi şu çenden geçen soň men aýtmaly bolýan. Şul adam şunu Anfeit diýip lakam oýupdylar. Näçip? Anfeit ananist diýmek şol. Şol student gyýlar, akylly gyýlar ananist diýmedi ýaly. Şol dogry düşünmedi ýaly, şunu Anfeit diýerler. Näçip diýerler? Şo gyýlaryň apşyjydyna baryp aýnadan firedip ışıklap şunu tutýarlar. Her gün tutýarlar. Gyýlar indi şu ýa-ni Mahtumuli Uniwersitetiniň apşyjydyna bir-birini aýdýarlar. Aýnaňy ýap, zaneweskany ýap, Anfeit daşarda garaşyp dur diýip. Bulam şol ýa-ni jyklap firedýär. Muň psik taýdan ýa-ni seksual taýdan bir problemasy bar. Ol diňe ýa-ni uniwersitetlerle peduçilişe baram şo ýerde de ady belli şuň. O ýerde de Anfeit ady, ýa-ni ananist. Ine şonuň üçin şuň ýa-ni psik taýdan problemasy bar. Özem seksual taýdan. Öz bir medeniýetli adam oraya problema bar bolsa, biz size kömek edeli. Ýewropada ýa-ni ýürüýte psikologlar bar, daktar bar. Eger men aýdanym ýalan bolsa, bibi diýip poronyň ýegeni bardyr. Indiki edek men efirime çağırıp şonu aýtdyraýyn. Ýene de bir kısan aýal maşgala bar. Şonuň aradyndaky şu zatlary bize gurrun veren we utanman ýene de şu öňe çykýan adama şular Anfeit diýip at takdylar. Diňe üç sany gyýdarlar, hemmeti. Şu belli. Şol ýa-ni döwlet molim şoňa aýdym burada Anfeit diýsem düşünür. Şu bizim ýygymyzdan jyklap muny polisam çağırıp gördü, muny kowlam gördü, hemme zatlar ýene gelip jyklýar diýär şu. Ýa-ni üstlerini çalışmaklar desek bize izarlaýar diýär. Indi şu ýaly şu Anfeit psik taýdan, seksual manyak taýdan problemasy bar. Näme çypdyr bilemok ýöne şu problemasy galmadymy bilemok ýöne psik taýdan dogrudan kemçilik bar. KGB şolar haýırlanýar da, şonu ýaly adamlar näme etýär? Ýa-ni jenaýda çekmen haýırlanýar. Hünä ukyply bolansoň hünä tarapyny ulanyp KGB bize karşı diýaloglara karşı uruşdurýar. Diňe bizde bir intelligent hökümete karşı bolsa şoňa bökdürýär. Şeýdip ýa-ni şolary şantaj edip saklap nemedýär. Şoň üçin Anfeit gerek bolsa indiki edek men çykyşy efire ýürüte getirir, ýürüte çykyş eder. Şo barada we şol aýal maşgalar öýler, aýdar student wagty näýse şolary ýygarlap
Ana Seyit adın alınmadı. Muhammed ağa, bu yarlaklara köp ünt vermeli. Men bir yine bir gürközekli adım ma. Şu arada da bir gurgun edelim. Azerbaycan biz gurgun etmedik. Yani şu videodan gurgun etmedik. Yarın işte. Hava. Gelin seyredelim, onun komentarı verin. Ve vatandaşlar İran'la 17-18 milyon ondan köpter Azerbaycan var deyip hata ediliyor da. Yani İran Azerbaycanlıları öz dilini okap bilene. Şolun öz dilini mekteplerim yok. Şol için şulan arasında öğren milli duygu iki Azerbaycan bir bölmokluk ulu meselelerin biri. Şonu amtılyarlar, şol murunda göreşyerler. O zaman şulu İran'ın şertinde, bu İran yaman katı tutuyor aktivistler neçe şu Azerbaycan aktivistlerini tuttular. Şol için günah yapılan televizyonelere madi. Şulu her bir fırsatten milli duygunu görkezmek için, öz kimliklerini belli etmek için, vatanını, öz milletin tüyerliği için şu momentlerden ayrıyarlar. Şu da stadyonun içinde İran'ın bir timi bilen, futbol timi bilen Azerbaycan'ın bir timi traktörünü şolan arasında turnek geçti. Şu turnekte sereden Azerbaycanlı ne ediyor? Bu milli duygunu kaldırıyor. Öz vatanının tüylerini görketiyor. Şu demeklik neye peydası var? Yani bütün İran, Farslara ait yerler. Bizi kemtir edecek olma. Biz şudur. Biz vatanımız tüyyendir. Bize hürmet koymasanız sizin sonunda yeter dedikleri şunu. Şimdi siyasi lozing bilen git meselede milli eşikleri bilen, milli geplemekleri bilen öz dilini, şun yanak öz komandalarını kollamakları bilen, şun yanak yarışlara hemmesi parmakları bilen, şu tadaki utonlu, gül vuranlı begençleri bilen siyasi proteste uğrayan. Men şunu görk etmeyim bilen ne edecek bilen, yani İran'ın buluşları men köp misal uğrayandır. Abdülhamid Mevlevi deyip İran'ın buluşlarının ruhaniyeti var. Men ola bilen kontaktım ama ola hemişe Ayetullah Hamene'nin karşısında çıkış etkenle, ayetkenle açık gepin ayetken. İran'ın hükümeti şuna istadet. Bilen ne için? Sebebi şol cuma namazına baranla 100 binlerce adam var yani. Yani ayet namazına ben şunu bilmeyen uğratmadım mı? Ve de mescidin içinde 20 bin 30 bin adam olsa 10-20 metre taşında köçelerde adam da var. Şu bilen ne diyorlar? Bizim dini yol başımıza bir zat diyecek olup niyet edemem diye. Şu mesaj Türk İran hükümetim şunu düşünüyor. Şol için şuna hiç tadı edip bilene. Hiç tadı edip bilene. Şol için halk istese dürlü siyasi çareleri, dürlü dini çareleri, dürlü milli çareleri, spor çareleri öz hak hukukunu korumağını övüp biliyor. Düşmanı görküdüp biliyor. Bize zat diyecek bulamaz. Daha sonra niyetinde bulamadın. Şol için hem zat deyip bilen abi. Şol için biz kosvenni öz yol başlamızı kollat biliyor. Kosvenni öz isteklerimizi beyan et biliyor. Şol için mescitlere varın diye. Şol için spor çağrılara köpleyin katnaşın. Şu katnaşmanız bile hükümetin yüreğine korku edersiniz. Milli değer desturunuzu yerine getirmeklik bilen. Ben şu an İran Türkmenlerine ait yani. Türkmen eşiklerini giyin. Türkmen eşikleri bilen erkekler şu doğal telpekle bilen köçe çıkın. Neyse şu telpekli doğalları köçelerde köp görse İran'ın hükümeti şolara eline yararlı Türkmen gerçekleri deyip fikir ediyor. Şundan korkuyor. Ondan şu korkusuna da olan isteklerini kanaatlandırmalı oluyor. İstenlik İran'ın içindeki siyasi harekette de hükümete geliyorlar şu zatları halkın şeyli ön alıp barışına asker mesellik edip bilmeye. Şol için
şert öğretiye ola da İran'ın dolandırışında öz yurdun dolandırma gönü katnaşar yani şert öğretmeli oluyor. Şol için İslamlık milli duygu, İslamlık görünüşünü halka peyda etirmeli. Doğru Muhammed ağam. Men yine de şu yankı anlatıydı düşündürecek bolýanlar. Egerde Türkmenistan konstitusiýasyndan biz halk bolup istinlik wagt ýygnanyp bilýär, ýürüş et bilýär. Bizim hakkımız ba, şu hakkımızı şunu çelli biz ulanyp göremdik. Şonu ulanjak bolup adamlar öňe çykdylar, olar terörist etdiler. Adamlar näçe İran'a, Özbekistan'a, Kazakstan'a, başka döwletlere çykyp haklaryny gorap bilýär, ýürüş edip gorap bilýär, üýüşip gorap bilýär. Onu protest edilýär, miting edilýär. Ýöne Türkmenistan'a 33 ýyllar şunu etdiren oklar. Näçe şol arada şu anlatyp aýdan ok. O bizim haklarımızın doğru bozulýanyny görýär. Näçe şuraya çykanmazda sen zahvat edýän, sen ýa agdarşyk edýän diýip pikir edýär. Näçe hekimliň öňüne baranda agdarşyk edýän diýip ýa-da bunu gorkup edil Gurwan bolýan gorkup pikirlerini aýdýar. Diýmek sen Gurwan bilen söýýärmi? Emhemen üstüde. Sebäbi islenip halk, islenip prezident bolurlar. Üýüşüp ýa-da hökümetin öňüne baryp öz sorugyny goýmany haky bar. Ýewropa, Amerika, ýa-da Kazakistan, Merkez Aziýa, Koreýa, niýesi bolaýsyn? Demokrat Koreýada bolmak we Türkmenistanda bolmak. Galan Afrika döwletlerinde de baş olarlar. Näme şularda aýdan? Bizim haklarymyz bozulýar. Bizim ýürüş hakkymyz bar, açyk hereket hakkymyz bar. Bizim hakkymyz bar üýüşüp, ýa-da meselelerini goýup hekimine goýmany, prezidentine goýmany hakkymyz bar. Näme aýdan? Näme aýdan? Vilayetden merkeze gidip bolan hakkımız yok. Konstitusiýada doğru hakkımız var Türkmenistanyň ýa-ni bir raýat, beýlik raýatdan hakkı köpler, kesemler din serdirmeli, kanun öňüne din jogap bermeli. Näçe? Ine biz kimse diýerler vilayetden gelýän adamlar, hatda ahal vilayetden merkeze sananoklar. Muhammed ağa. Koýanar. Sen merkeze gelsen 3 gün gelip bilýän, oňa da razışyny alýan, daşurda viza alanýaly, şol ýa-ni gelmeli Aşgabatda ve şondan çıkıp gideninde 3 günden köp bolmalylar. Uçuk oldu. Näçe paýdan bolatdyr? Eger hemme zat bulýar bolmasa, biz adamlar çykym diýjekler. Gaýtyp özümiz giňje öňe çykşadyp, ýa Gurban bolýan, Teva bolýan, bolajak. Bu ýa-ni zulüm bollap, zalim bollap, ine şunu aýyrmak bolanok, agdaş etjek bolýan. Ine siz bir kanunçylyğa çağırýaňyz. Ne bir kanunçylyk? Biz kanunçylyğa çağırýar. Bir kanun da durmak için kanunçylyğa çağırýar. Şunu çelli. İkini çykyş et gelýärse, şunu çelli men çykyş etdim. Bir 2004 ýyly çykyşlar etdim. Yara alıp barın öldürün diýip aýtdykmy? Ýok. Konstitusiýa esatlanyp, şuň esatyna barın, şuň haklaryny goran, polisi, hak hukuk gorayan gurumlary kanunçylyğa çağırýar. Bu gürkünç zat. Şolu kanunçylyğa çağırýar. Mına da men bir daha koşayın şuna da. Bende Adam Hukuklar Deklarasiýeti ýeketek dünýäň ýüzünde hemme adamçylyk şonu kabul eden zat, şoňa kol çeken zatlar. Bende şonna birinci döwleti dolandyrýarlar, döwlet eýelap oturarlar, borjy we halkyň üpçün etmeli zatlar. Yani halkyň için azat taýlaw geçirmeli, adamla öz sözüni aýtmaga kanuni esasyna siyasi ütleşlik geçirmeli. Eger şonu hükümet yol başçıları üpçün edibilmese mi? Halkın hakkı var islenlik yol bilen ayırmalı. Şu an İran'ı dünyada normatif var. Dünya normatif boyunca sen yadırını programı da edebilyen, abigaşyny da edebilyen, her birda edebilyen. Yöne MPT var, baryan şol bilen gepleşýän, görkezýän, näme etjek ordan etýär. Dünya aratnaşyny hawy, dünyadaky priznavat edilen döwletleri sen onu ýok etmeli, yer ýüzünden aýyrmaly diýip bileňak. Sen şo düzgünlere nemetden hemme zat etýärler. Göne eger sen şoňa boyun almasaň, dünya düzgünlerini bozsaň, daşary ýurtlarda özüne karşı işleyen adamları öldürsen, terör etsen, oğurlap alıp kaçsan, şoň karşısında olsaň, devletle şoň karşısında
Vayenni sil ulanıp bilýän. O Saddam Huseyn'in karşına ulandylar. Gaddafi'nin karşına ulandylar. Häzir İran'ın karşına ulanjak bolýar. Hiç kim aýtmaýar şu atlym. İran'ın karşına ulanmaň diýip. Bilýän näme üçin? Sebäbi İran çenneni aşa dünya düzgünlerini bozdu. Onun içinde gurrun edildi, protestone verildi, sanksiya girildi, karar kabul edildi, yatırış onun gibi bir yalan sözler yapıyor. İnni gel şonun ayıryan mı ayırmayan mı? Olu atımlı nemen pristavitel bar ya, göveren aklı, görkeden aklı, ona doğru cevap oğlum açıyordun ne ya diye, o cevap veren aklı, yalan sözler, giydiğen de atlar var diye. Son yanak yağdaydı ondan, sen şunun karşısında güycülan biliyor. Şonu bambi dedip bilýär. Şolam edilýär. Döwlette de şeýle. Eger hukumet öz ýurdunyň malyny oglap ýören bolsa, bir kanunçylyk etýän bolsa, halkyny gorkup türmede bir kanun saklayan bolsa, öz grajdanlaryny da şol ýurtdan oglap getirýän bolsa, türmedäki ýataldan hak hukukyny hormat goýmaýan bolsa, türmeleň ýagdaýyny düzeltmek üçin çare görmeýän bolsa, türmeň içine daşar ýurtdaky neme Kızıl Has Cemiyeti'nin delegasyasını uğratmayan bolsa, metbuat azatlığı bolmasa, hawa şon grajdanlary islenip yol bilen şonu ayırmağa hakkı. Kim aýtýar ýok diýip. Doğru. Ýöne biz onu edemdik. Ýöne şonu etmeğe hakkı var. O hak var, doğru diýär. İslenip juristen barda soraş. İslenip dünya cemiyetçiliğinin kuramalarının barda soraşağı. Bir hukumet öz grajdanly şeýtýär, şunu şu Türkmenistan'ın sıkıva bolşana etdi aýda. Öz kardeşlerini getirip hukumetin hemme vet ve vlastlarına eýlap otdy. Hawa şonu ayırmak için men näme etdim doğru mu ya doğru? Hawa doğru diýerler adam. Şol jarnaman o hak görsen Muhammed ağa priyam. Hawa bak okaňyny goýmaňy. Öz haklaryny eger kanun ýoly gorap bilmese, eline yara alıp öz haklaryny gorap bilmäne dogry. Hawa hakkı var. Ýöne şey diýil mi? Ýöne hakkı var diýilýär. Şol üçin görde Euro komisiýele Türkmenistana bar ya onun kılı adam hukuklar komiteti var, soveti. Şu Türkmenistan edemine görde howpsuzlygy üpçün etmek üçin ne? Parakatçylyk üpçün etmek üçin ne? Şu deklarasiýa adam hukuklar deklarasiýasyna hormat goýdy. Eger şonu goýmasaň diye, biýdürgünçilik etden diye, onda ýurdunda howpsuzlygy üpçün edip bilmeýän yalan sözler oturma. Näme diýdi şu? Şu näme diýdi şu? Yani halka eline ýaragal karşyna göreşmäge ruhsat berýän onu diýdi. Sen özüň ruhsat berýän şolary. Sen çare goýan ak diye, meselelerini çözmäne diye, yol goýan ak. Ama şertler goýan, doğru diýär. Hawa. Uşdan şert goýan. Muhammed ağa, biz meniyem 22 saat boldy, beýan daňda, ýani şu gün 7 trnovka geçdim, turmuş geçirdim. Odan işe gittim, odan yola gittim, odan 8 saat yol yürüdüm. Odan geribem gasinsa giyirmäkem eýem efir başladyk. Bizim wagtymyz az, şonuň üçin ýeni 2 material galdy, şondan bir beýanat geçirdi, efir tamamlaýdy. Näseden hormatly watandaşlar, Amerikada sizin bilşiniz ýaly, populist biznesmen diýilýän, ýöne royal biznesmen diýen bir ýaly, ýerin aşagyna çykan ok, ýokardan kagaz pul berip, ýani bankrot bolup, ortalygyň banditlarynyň pul alyp galan adam Donald Trump. Ine Donald Trump öz ýani dalaşa hökmünde çykyşlaryna men ine Amerikany beýderin günne utuşlary bol, günne ýeňişleri bol. Siz ýadardyňyz ýeňişlerden. Ma haýyş ederdiňiz. Indi ýeňişler ýatyray, biz ýeňip doýdyk indi diýip. Ine şol ýaly men Amerikanyň üstüren diýen adam, üstüren populist Amerikany niýe getirdi. 182 döwlete garşy tax, tamojny nemäni girdi we bulaşık gitti içi. Onun daşından beylik hareketler emetti, yani siyasi hareketler, yanlış hareketler, iqtisadi hareketler, yanlış hareketler. İnterden Biden'a her wagt dalşar hukmuna söýüp gelýärdi. Inne olsa hakikat sersek ine şeýle bolýar. Ünsörüm. Что там у вас? Шоу, которому... Üstünden gülýärler demek. Trump. Men düşünýärem şunu. Muhammed ağa, serdim.
Amerika'da 500 tane giden öňüden kampanyalar var. Şonuň fondowy ýa-ni rynokda fondowy bağlaryna şonuň akçylar oýnaýar. Şonuň her wagt ýa-ni bütün dünýäde şu ýa-ni bütün dünýä fondowy bağlaryna şu 500 tane Amerikan güýç kampanýalary Amerikan likvidini saklaýar, likvidini bolanlar şoň ýa-ni baýlygyny we Amerika üstünlüğünü tuğd edýär. Ine şu göýek bolanlar ýa-ni ýaşyl bolanlar şu diýmek olar pozitivda. Her wagt ösüp gidýär akçylar ýa-ni galp gidip oturýar. Ine Biden bolan wagty ine şu ýaly mesela için Nvidia 12% galdy, Google 36% galdy, Meta ýene bolýança Microsoft 12% galdy. Şu adam gelden bolýar Amerikan men üstürün Amerikan günne utuşlar bolur, günne uturdylar diýenne ünswerin 3 günne 7 trilyon oly Amerika pul ýitirdi. Ýani bir topar şol 500 tane öňde galuby fişki diýer ýa-da galuba fişka. Şol ýaly öňden kampaniýalaryň akçyları gaçdy. Mysal üçin Elon Musk 132 milyar dolar ýitirdi. Microsoft 70 milyar mi beýleki 30 milyar pul ýitirdiler. Ine şu adamlar hemmeti Donald Trump boldular. Ine şu adamlar hemmeti diýär şu düşünürse Amerika regresiýa ýerýär, resesiýa bolýar we biz bankrot bolýar. Amerika bankrot bolýar diýip ýani eýýär Donald Trumpy pul bilen golan adamlar Donald Trump aýdýar. Ünswerin ýani Biden bolan wagty döwlet ösýärdi, akçylar ösýärdi, kampaniýalar ösýärdi. Biden giden wagty ine Trump'ın eden 2 aýda hereketleri Amerikany 7 trilyona oturtdy. 3 gün oturtdy. İndiki videolarym şu adam gowy düşünürýär, ünswerin. Показывают на гигантскую цену бензина, забудьте. Сейчас сюда Трампа надо клеить, потому что вот это вот покажется сладкими временами. Будете мечтательно вспоминать о том, какой дешевый был бензин. Только что с заправки приехал. Неделю назад бензин был 3.30, у меня премиум, самый дорогой моя машина берет. Сегодня приехал 3.60. Просто ввел тарифы, чувак. Это буквально первый день открытия торгов. Если вдруг кто не смотрел мое прошлое видео, вот как выглядит первый день открытия торгов. И вот как выглядит усилие Дональда Трампа по «я сделаю все дешевле, я понижу цены, бензин будет дешевый, все будет дешевое, вы устанете побеждать», кричал он. Вчера делал об этом видео. Хотите, покажу еще раз? Давайте посмотрим. Haýşe diýer, siz diýerdiňiz maňa haýşe diýer. Ýeňişi goýaly, biz ýeňip ýadadyk, ýeňişler biz ýöne utup ýadadyk, biz baýadyk. Haýşe diýer, durduň diýip, maňa haýşe dersiňiz. Men şol ýaly Amerikany üstürün. Ine şol populistler şeýle diýer. Şol oğlum şeýle diýer, zapravkada ýa-ni nakleyka bardy. Biden ýa-ni bahalary galdyrdy. Indi şoň Biden'a derek Trump'ın nimesini boýmaly. Biden wagty 3.30 yani 1 galon. Häzir 3.60 diye 1 galon. Я действительно устал побеждать свой кошелек каждый день, потому что каждый завтрашний день ты знаешь, что продукты будут дороже, бензин будет дороже, все будет дороже, чем вчера. Потому что у руля Дональд Трамп. Потому что чуваку хочется поиграть в возвращение производства Соединенных Штатов Америки, что в современном мире абсолютно невозможно. Ты не можешь иметь и высокие зарплаты, и рабочих на заводе, всех сосредоточенных в своей стране. Так не бывает. Выбери одну из... Gysgaça diýsem şu şey diýär. Men günne ýeňişlerden ýadadym. Men ýani portemanam diýär, portemone. Ýani men kaşlygym boş otdy ýa. Men ýeňişlerden hemme zada öňküden beter gymmat töleýän ýa. Indi diýär, bir gepine dogry diýär. Sen ýa-da производство diýär. Onu sen ýani adamlara aýlyk töleýäniň pes edýär. Ýa-da sen adamlara aýlyk köp töleýän ve şu производстволар Xitay ya Vietnam'a geçen de o yerde az söyleyen adamlar Amerikan adamlar bayağı bilýär diýip aýdýar. Bu düşünjesi dogry diýsem bolýar, dogry däl diýsem bolýar. Либо твои люди будут бедными, но у тебя производство, либо у тебя богатые, но производства у тебя нет. Одно из двух.
Видимо, Дональд Трамп играет нас всех сделать бедными. Что да, мы устали побеждать. Подписывайся. Indi soňky videoda seýlerin, amına gurun berdim. Indi men şol Amerika boýunça düşünjek oýnadym, bizim watandaşlarymyza gysgaça düşünjek seýle. Häzir global ekonomika, global bolanda bir döwletiň ekonomikasy diňe özüne bagly ele bütün şonu guşap alyp duran döwletlere bagly bolýar. Näme sebäbi? Mysal üçin Amerikany alsaň, Hytaý bilen trilyonlap, ýani söwda argatnaşyk edýärler. Häzir köwünde mysal üçin Amerikada ýa Ýewropada bir zawod gurup, o ýerde arzan adamlar töläp konkurentny produksiýany etmek amatlýar. Muny gowgusy ýani Hytaý ýa-da üçüncü döwletler ýa-da aýlyklar, pes döwletleri eltip tehnologiýany bir şolara bir gysgaça datlary etdirip öz ekonomikany ýani şol öndürýän haridyň ekonomikasyny gowruşdurup sen dünýä bazaryna ýeňip bilýän. Mysal üçin kimde kim biri zawody gurup şol ýerde bu adamlar işlet bilýär, beýleki döwlet tehnologiýany tap bilýär, öz inženerlerini emesi bar. Sen hemme taraplayın iň gowdy, iň ösen döwlet, iň gowy tehnologiýaly döwlet, iň gowy ussatly işgär, iň gowy ýani açyşlar edýän döwlet bolup bilen ok. Köpman häzir ýani şeýle bir ýitileşdi konkurensiýa. Sen bir zatda konkurent bolup birinji ýerde bolup bilersiň, beýleki zatda bolup bilen ok. Diýmek şol zady bu ýani Vietnam ýaly beýleki döwletler ýaly döwletler şo ýerde ýani günnükü tehnologiýa edenen gowy bolýar. Ýa-da sen robotizasiýa edip Amerikada robotlar goýup etmek bolýar. Diýmek robotizasiýada sen güçlü bolmaly. Şo ýaly mysal üçin alary bir Amerikan islenlik bir zawody, Ford diýeli beýleki zawod diýeli, şoň zapçatlary Meksikadan gelýär, zapçatlary Kanadadan gelýär, käbir zapçatlary Meksikadan gelýär, Amerikadan ýani üstünde işlep ýene Meksikaga gelýär, ýene Meksikada ýene abrabotka edip ýene de Amerikaga gelýär. Diýmek, ýa-da 25% Meksikaga goýan bolsa, Meksikada Amerikaga goýan bolsa, oň ýani zapçatyň bahasy 100%-dan ýokary çykýar. Diýmek, konkurensiyasy ýykylýar. Eger de şu düşüne gitse, Amerika finansiýal kollapsa gelýär. Şoň üçin ene häzir dünýä ýükkä bolýar. Şol Amerikan bolýan krizisi Ýewropa diýer, Ýewropadan tolkun bilen Türkmenistana gider. Pullar az bolan, hemme zadyň bahasy gaçar, newidin gazyň bahasy gaçar ýa ýani öndürçülük meseler, ýani döwletlerde kriz bolar, adamlar az maşin türleri, az ýanys ýakarlar, beýlik alternatif ýani energiýa geçerler, gün energiýasy, ýani ýer energiýasy. Şoň üçin geljekde newidin gazyň bahasy gaçar diýip nimeler bar? Eýýem 50 bardy, ýani euros 50 bardy eýýem. Ene şo ýaly ütköşmeler gidip dur, günne ütköşmeler gidip dur. Biz Muhammed Abi'nin günne olur aýdymam ýetişemiz. Ýöne umumyň aýtsak, Amerikada uly kriz başlady. Ýani uly kampaniýa krizi girdi. Amerikan ekonomika krizi başlady. Egerde Donald Trump öz strategiýasyny, siýasatyny ütkötmese, Amerika 1920-nji ýyllardaky uly krize girýär. Egerde şalt 2-3 aýyň dowamynda Donald Trump öz strategiýasyny dogrulamasa, onu Amerika 10-20 ýyla çelli krize girýär. Şoňkunda eýýam Fransa ýaly Ýewropa döwletleri eýýam Amerika nenadёrny partner, şol ýani partner hökümde bolup bilen ok, dolgosroçny diýip şondan çekilip häzir indi. Ýani Fransada PayPal, Western, Mastercard, Eurocard hemme ýani plaçyjnoy nimelerini çalyşyp Ýewropanyň plaçyjnoy sistemasyny döwlet başladylar diýmek 40 trilyon bolan pul, ýylda aýlanan pul indi. Olan bir 30-40% bolýar umum aýlanan pullardan. Olar Amerika dolarynyň üstünden ötülöwlen etmede, ýewroň üstünden ederler de Amerikada aýlanan dolar, dünýäde aýlanan dolaryň möçbel peteler de Amerikan krizi ýemeli gaty uly, JP Morgan aýdyp geçýär, gaty uly ýani şansy bar. Şoň üçin geljekde Amerikada uly kriz garşylýar diýip aýdyp geçilýär.
Muhammed abi şu arada senin bir söz aýtdyň, onu bir tamamlasak kimin bolmaz. Neme, maňa şoň gyzykly ýeri häzir neftin bahasy aşak gaçypdy. Yani 50 geldi. Yani aýtdyň da 70'den eýýäm 50 geldi. Yani beýdidigi 25-30% şuat bahasy aşak gaçdy. Yani beýdidigi Türkmenistanyň girdeşi 30% eýýäm şu bir kepden içinde aşağı düştü. Şol sebäpden bulan gönü Türkmenistanyň içindäki halkın aýlygyna täsir eder. Türkmenistanda diňe neftden gelýän pulun hasaby bilen, gazdan neftden gelýän pulun hasaby bilen gosputçykdaky adamlaryň aýlyklaryny berilýär. Şol üçin näçe şol az bolsa bahasy. Şonça da Türkmenistanyna aýlyk tölemeklik uly mesele bolýar. Şol üçin hökümetiň içindäki işleýän adamlar bir zat berdi. Bu hökümet siziň aýlygyňyzdan beri bilmeýär. Şu ýakynlygyň içinde. Şonum eýýäm şu indiki aýdan başlap duýup başlarsın. Şol üçin işden gidin. Bu hökümete gulluk etmäň. Basym çaltlykda öz hökümetimizi, ýurdumuzy azad edip, öz baýlygymyzy, ýurdumuzy özümize ýetişdirýär. Men aýtjaklarym şonda. Menim usulum Muhammed agam şoň üçin ýa-ni bir derek zalyma hyzmat etmäň, başardan alternativ istoçniklerden, alternativ ýagdaýda pul gazanyň, şu hökümetden daşlaşyň, hökümet özü okurlýar we özü ýykylýar. Şeýdip biz hökümeti, ýa şu zalymlardan diýilmek başga ýol ýok. Başga ýollar bar, ýöne o ýollar kynap, şunu çeli, siziň bir şansyňyz peýda boldy, şu şansyňyzy ulanın. Hormatly watandaşlar, indiki gepleşikler çeli hoş sag bolun. Bizi oturup dinleýäniň üçin, bizi tanqid edýäniň üçin, bizi maslahat berýäniň üçin, bizi ýol okudýäniň üçin köp sag bolun. Biz siziň üçin işleýär. Biz öz adatlarymyzy işleýär. Indiki gepleşikler çeli hoş sag bolun. Sag bolun vatandaşlar.